Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 17. mart tepkilerinin duşanı günü hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efira ine Nurcan apa Salam Amerika'da vatandaşlar. devlet elçiliği katnaşýar. Assalamu alaykum Nurcan apa. Salam. Yine de men bilen ine şu gün Diriliş Türkmen diýilýän oglan Marly yol ötönli yanlış bakam yol ötene Aktivist. Hava. Yol ötönli ine Avrupa'da işlep ýören oglan Diriliş katnaşýar. Hoş geldin Kerim. Hoş geldin. Assalamu alaykum gadrly ildeşler. Mähruwan watansöýer dogunlar. Ähliňizde köp salam ýolýan. Ey meniň döwlet gurup döwlet ýykan milletim Türkiman milletim Türkmen dogunjuklarym. Ähliňizde ýalkymly salam ýolýan. Hormatly vatandaşlar, şu bir efiri YouTube'da, Facebook'ta şu gören kameranyda 7 kanala ýaýlym edýär. Berde TikTok'a ýaýlym edýär, berde Instagram'a ýaýlym edýär. Bir wagtda. Şoň üçin açyk teknik problemler bolmagy mümkin, ýöne onu biz çat ýagdaýda çözjekler. Hormatly vatandaşlar, şu gün bizim temamız jemgyýet üçin näme derler? Tökmetçilik we şeraýatçylykmy ýa-da bilim we medeniýet. Şu wagtda biz gurulýar. Şu efir başlamaka men bir maglumat berjek bolýan we öz ýyldaşlarymdan şonu sorajak bolýan. Düýnüne men Nuri, Talip, Allahoğlu TikTok ettirip men çağda şöyle çıkış ederim son bir yatmakam bir näme bolup geçýär Trump bilen diýip TikTok'da görüp dursam, şo ýerde bir ýaş oglan bizim watandaşymyz öz pozisiýasyny aýdýar bolýan, şoňa bir kısan adam sen näme bizim prezidentimize garşy gidiýän diýip soraw berdiler. Ol oglan bir dol jogap berilmedi. Jogap gowşak bolan soň men şoň kömek edýän şol efire girdim. Kimin efirini näme, kim başördi men gatyn görmedim. Ünsörer ýalam men olar tanamagym ünsörtemem. Şoň üçin şol efirde beýte şkolly maňa bir topar soralar berildi. Men şo ýerde bir näçe soralara jogap berdim we galany men erti efirde suwutlanmasy bilen size jogap berin diýip aýtdym. Şoň üçin şol efir goýana oglanlar, şo dünkü efirdäki oglanlar adalatly efir etdiler, gurmýok, töwereme. Men onuň kimdigini gowy tanamam. Soraw berip hormat goýup berekella. Şo ýerde ýöne men öňkü diýişim ýaly tituşka aktivistleri toplayan, bir topar gurumlar dağıtıp ýören Atmarat Saparow geldi. Olum şu öňkü bir ýyllyk plastinkasy bilen bir topar soraw tökmetler goýup başlady. Men ona jogap berdim, käýlerini erti tutlama bilen jogap berdim diýdim. Şoň üçin şu bir näçe sorawlar berde açyklar. Ýöne bizim bugün esas temamız bolýar. Esas temamız jemgyýet üçin näme derler? Tökmetçilikmi we şeraýatçylykmy ýa-da bilim we medeniýet. Şu tema geçkiler. Başlaýyn. Maňa ruhsat berdiňiz Nurcan apa diýeriz, men başlaýyn şu temada. Ine men size dokumentlerden başlaýyn. Atmarat Saparow diýär, biz men düýün aýtdym, ine biz pulallyk Yunusdan, Farhatdan toporundan biz pullar alypdyr we şo pullary biz jogap bermedik halkyň öňüne diýip birinji goýan tökmedi bar. Şu tökmede men jogap berýän, biz düýünem aýtdym, biz pularymyz ok, biz aljak diýem aýdamyz ok, biz ýöne haýyş etdik, ine şu pul kömek gerek, Farhada kim şoň toporuna baý bolýan bolsa, şonu golýan bolsa, şoň toporunyň oglanlary bar, planyň, hadawyna geçerin, ýa planyň bilen habar tutuşuň diýip biz dewlete şoň goşulmaly diýip karar çykardyk, şoňa goşulmadyk. Ýöne Yunus diýen oglan Farhadyň ýanyna ylgap şonu kalat edýän oglan maňa jam etdi, Murad aga ine sizin wekiliniz Abdullah pul alypdyr diýip bize aýtdy. Men gen taň boldum. Abdullah jam etdi, sen näme pul aldyň? Maňa bir pul geldi diýär, men bilemok o kimin puly. Şuraya Farhat daga kömek diýip berildi. Bize pul kömek gerekkä, biz öz hereketlerimizi pulsuz edýär, öz pulumuzy goýýar, ýöne şo topara geçirmelilik. Men han pulu geçir gayret etdi diýsem,
Men şoň bir bölegini, ýani 500 TL golay nime verdim, Dusultana verdim. Galanny ine ba diýdi, menem diýdim, ona beýt berdim, men häzir derle olar bagyşlama tora puluny gaýtaraýyn, amanat pul. Ondan sen ýani pullar jemlede nime dersin diýip, o pullar näme üçin ona verdim diýsem, advokata tölemeli boldy, şoňa verdim diýip, ýani aýtdy. Bolýa. Men şu ýerden Abdullah bilen görüşdüm. Abdullah dol tasdiklady. Hawa şeýle boldy diýdim Murad aga. Häzir efire gelmeli, janatdy zapis goýdy. Men häzir ýolla zaryatkam öçüp barýar, açyk gijirak gelerni, ýani ýazdy. Häzir efire geler de ö tasdiklaş şu meseleni ýöne. Ine men size bir dokument görkezdim, dekont diýýär. Şu Türkiýede ýani şu meselede ine pul hasap geçip ýani bir şu dekonda açayım. Ana şu geçirin pulun ýani möçlerini size görkezeyim. Ine hormatly vatandaşlar, ünsüňiz terseňiz. Ine şu dekont şu ýerde gowurnya ýani Abdullah Orusov 1700 TL geldi. Ine şu dekont gowurnya. Ine şoň üçin vatandaşlar ine şo pul geldi doğrudan. Bizem ýani Yunus'a geçirdik şonu. Derhal can edip men dolarda Western'dan yaptım şu meseleni. Derhal bir 80 dolar için bizim ýani awramyz dökülmedi. Ondan Abdullah bilen özüm düşünşük diýip şonu etdik. Bu mesele boýunça men ýalňyşmasam Nurjan apa sizem habarly, men prezidiuma daknat edip Abdullah dogry aýtsam men nägeliklerini bildirdim. Amanat pulu hiç wagt elleme. Geldimi şu ýol bilen goýup elin devirme diýip ýani aýtdym. Şonda bir açyk nimetdik. Bor nime diýdi şeýdip meseleni ýapdyk. Nurjan apa şu meselede senin habaryň bar bolsa sizden bir maglumat berin. Doğru tasdiklayan aydanyňyzy şunýaly bir insident boldy. Sebäbi pulu geçiripdirler. Onsoň on bellisi bolmady. Onu orta çykardyňyz. Hatta özüňiz ötünç sorap, ýene de gerekli ýerine pulu geçirdiňiz. Abdullah da hememiz soramyzda. Hawa diýdi, men oň diýdi bir kısmyny diýdi, advokata berme üçin Farhadyň advokatyna pul gerekdi diýdi. Onu diýdi, Dursultana geçirdim diýdi. Ben tasdiklaýanymy. Bolýa. Ine ýene bir dokument görkezek bolýan, diýmek biz atçot berbilemdi, sebäbi biz o pulu alamdy. Bizim üstümizden geç gitdi. O pullar gönnün göni, ýani Yunus Farhadyň toparına bardy. Şolar ýani advokata töledimi, näme etdimi? Men biljekkel, olardan atçot men soramanyň hakym ýok, men o pulu bermedim ona. Şoň üçin dewlet şu ýaly meselelerde gaty ýani gaty astarojno bolýar, gaty berk sebäbi biz bir pul üçin bir nimetmeýärlik, köp zatlaryň özüni törýär. Bir ýerine şu pul üçin bizim dawamyz bolmasyn diýip, ýani gaýtyp kömek edýär özümiz. Ýylyň puluny biz ýani mezbur däl. Halkyň puluny biz mezbur görüşmek üçin olam agzalyk puluny. Agza gelsin ýa-da dana etsin görüşe kömekleşsin. Ine ona bir mätäç ýöne başgalarda mätäçde men işläp ýör, biznes edip ýör, men pulum ýetik. Ine Nurjan apa işleýär giýjegini. Bizim adminlarda hemele işleýär, hiç kim olara mätäçi ýok. Kim işlemeýän bolsa kömek edýär. Ýani aýaga alynça ondan işläp başlaýar. Ine şu ýerlerde ine ikinji subut ýani diýmek şoň aýdan zady, şonuň aýdan zady töhmet boldy. Biz pul alamdy. Halkyň buna jogap berer ýaly. Bir näçe pul alyp halka jogap beren zok diýip, ine allap ýördiňiz diýip töhmet. Biz alamdy, geçip goýberdik. Jogap beriljekkä, ýani ýene pul giderini bizim habarymyz ýok. İkinji töhmet ine men aýtdym, neme ýani Atamar Saparov pulunu töhmetlerle men aýtdym. Pulunu işleýär, hes fonddan pul alyp olaryň ýani ýumuşy boýunça bizi atak edýär. Biz Farhat Meýmankuliýew bolsa bolmasa oň tapagy ýok, bizi atak edýär. Häzirem ine o ýerden gitdi, Rahmanow şöyle işläp ýör, ine Rahmanow bizi atak edýär.
yani zapslar diýilişin adynyň efire oýa, her hili provokatsiýalar edýär bize garşy. Garar bize garşy uğraşýar. Sebäbi men bilemok, sebäbi näme bize garşy kesfon görüşe bizim işimiz ýok. Kesfon bilen öz arada gaçan bolsa öldürme, toğrulma bizim işimiz ýok. Bize garşy olar elmydamada görüşüp gelýärdi. Biz öwrenşen olatlar, şoň üçin biz olar ikilik ýatamyk, hiç kimde ýatamyk. Ine men ýene bir dokument görkedeýin. Atmarat Saparov şolurdan pul alıp ine bize garşy görüşýär. 462.000 dolar, $62 alýar. Aýla alýar, aýna alýar. İşlemen görüşüp bolýar şu pulu. Devlete garşy ýa kime diýse görüşüp bolýar. Ondan soň başgalardan pul alýar, ýene de görüşýär. Devlete garşy görüşýänler köp. Allah aýtdy hökümet. Hökümetem häzir hemme şu agent bolsa, soňky ýyllarda hemmesini kulşat etdiler. Bize garşy görüşmek. Näme? Biz hakykatdan içinde hop döredýär. Türkmenistanyň içinde iki sany ataloglu biz hop döredýär. Näme? Biz adamlar alıp şolu ares etjek bolýar. Opozisiýaň hemmesi şonu etjek bolany. Şuň günü biz şonu ýa-ni etjek bol esasy inisiatiwany biz bilen şonu etjek bolýar. Näme? Olar konstitusiýany giýjegini bolýar. Olaryň wagty geldi, olar ýu dolanyp bilen ok. Men öňüm düşündirdim, näme sebäbi biz galmaly, näme sebäbi biz şunu ares etmeli. Men çykyşlarymda düşündirdim. Bizim programmamyz boýunça biz Türkmenistany diktator sistematyny, ýagny awtoritar sistematyny demokrat sistema geçmeli. Şonu geçmek üçin atalog büyük bolupdy. Şonu geçmeden bizim ýaşaýyşymyz, ömrümüz kül bolýar. Gowy ýaşamaz. Şun o ýerde maşynçylyk eder, o ýerde tutulur, o ýerde eder, maşgalanyň sindirentin, maşgalan awariýa düşürür. Gara zulümden zulüm alıp baý bolup ýa baxt bolup bolmaz. Şoň üçin biz näme üçin zulümden zulüm pulunu alady? Biz işläp alyp bolýaka, baýlygymyz baýaka, ýetmeýän halka paýlap bilýäkak. Biznesmenler arkaň işläp bilip Türkmenistany ady karytlar bilen üçin edip firmalar, biznesler, zavodlar, fabrika açıp Türkmen halkyna kömek edip bilýäkä, näme üçin biz zulümden maşynçylyk pul alyp şuňa düşelik. Şoň üçin biz halka her wagt şu ideýany berýär we şu liňýany berýär, şu uğru berýär, şu uğurdan biz gitmesek başga şuň ýa-ni bu uğur ýok diýip biz her wagtdan düşünüp gelýär. Ine şoň esasynda häzir ine biz Ramazan bayram namazyna adamlar çağırýar. Bunda tarawa adamlar çağırýar. Öň egerde MHM, polis, Minabarona, prokuratura, sudlar hepde bir gerek bize garşy diňe dewletede ümüden aktivistler garşy görüşen bolsa, indi hepde iki gerek ýanak geçirip şu agentler bolsa kulşat etdiler. Häzir ünitlerim kanallarda egerde ümüd diýen oglanlara garşy görüşen baý bolsa, şoň bir aňyr başı bir agent ýa kliniýasy bardyr, ýa bir ýerde çatylgydyr. Gönnün göni ýa biriniň üstünden ýa 2-3 adam üstünden ýa-da bolmasa samsyklyk edip edil şol zulümdäki işleyen MHM teröristlerin işlerini edip ýörýär. Ananyň bizde bir kellämizde fantazi ýok. Hökman Türkmenistan demokratiýada ýaşamaly, hökman Türkmenistan hakly bolmaly bizim fantaziýamyz däl. Ýöne bizim bir logik taýdan bir elementarna pikir edişimiz bütün dünýä şuraya ýaşaýar. Biz başgaça ýaşap bilmeliler. Biz başgaça ýaşamalylar. Biz adat doğulýar, adat ýaşamaly, adat ölmeli. Biz adat doğulýar, adat ölýär, ýöne adat ýaşamyz. Şoň ýa-ni biz Allah tarapyndan berilen bize mümkinçilikleri ulanmak üçin halka da hödürlýär. Ine şuň arkasynda adat ýaşamak üçin ulu sistemalar bar. Şoň iň gowy, iň bir ömürden sistema demokrat sistema. Ine inniki şu meselede eger goşaklardyň bolsa Nurjan apa diýeriz, goşaklardyň bolsa ine şu kes fonda aýlyk alyp şu adam aktivistler garşy görüşýär. Aýçaklardyň bolsa aýdylar, bolmasa inniki ýa-ni suwtnama geçelim. Geçelim. Zaten görkezdiňiz, halk bilýär, gördi, halk hemedady bilmeli, halk bilen paýlaşmaly. Okey. Men öňe ruhsat berseniz aýdym. Ýagny gowlatdyr belläp geçdiňiz, ýagny bilimli bolmaly, näle bolmaly diýdiňiz. Dogry dälmi birinji sözüňiziň başynda? Elbetde
bizim vatandaşlarımıza bilim gerek, okuw gerek, yüreklerde iman gerek, ahlak gerek, medeniyet gerek, dep-destur gerek, esasan tarihlaryny bilmekleri gerek. Ýagny adam zady dik ayagynda tutýan zat nämedir? Geçmiş. Bizimkiler geçmişini bilenok, taryhyny bilenok, kimligini bilenok. Ýagny nämeler bolup geç gitdi, nämeler ýok edildi, bunu bilmeýär. Ýagny adam zady gerekli zat tarihi, medeniyeti, dep-destury, bilimi, imany, ahlaky, wyjdany gerek bolup duran. Ýagny adam zady bütöwi diri saklaýar. Bolmasa aýdylýar, diri gezip görseňem ölüýarlar, diňe iýmek içmek üçin ýaşaýar. Diňe iýmeli, içmeli. Direm olsak ölüýarlar, bizler adamlyk hereketi etmeýär. Şonuň üçin adamlarymyza esasy gerekli zat elbetde bilim, okuw, bir ahlak, wyjdan, iman gerekli wajyp bolup durýar. Meselem ýurtdaşyna gelýärler, VPN gerekli däl. İnternete girip bilýärler, YouTube'a girip bilýärler, Google'a girip bilýärler. Bizim vatandaşlarymız öwrensinler, gözletsinler, öwrensinler, taryhyny öwrensinler, medeniyetini, dep-desturyny. Şu wagt sosial media ösdi, YouTube'da da bilim alyp bolýar. Google'dan bilim alyp bolýar. Her bir zatdan bilim alyp bolýar, yeter ki adam zadyň özünde bolmaly. O billekeşdiňiz elbetde bilim. İkincisi, ýagny Atamraz Saparow Helsinki fondda häzirim işleýärmi ka bu ýa çykdymy ka bu Ana Durdy Hajypdan? Sebäbi Dursultan Taganowa işden çykdy. Ferhat deport bolandan soňra ol hak hukuk daýaş derneklerine hem yapdylar. İşden hem çykdy. Indi ol Dursultanda derek Atamraz Saparow işe girdi da Helsinki fonda $462 aýlyjy alyp. Indi bu häzirim işleýärmi ka ýa çykdymy ka? Olam näwelli. Belki de häzirim Ana Durdy Hajypa hyzmat edýän bolsa, edil öňkü işini amala aşyrýar. Sebäbi $462 näme üçin aldyň sen diýen wagtym azap etdim, azabym aldım diýdi. Diýmek ol şu nedeňe Ana Durdy Hajypa eden azabynyň hakkyny alypdyr. Indi bu häzirim şoňa işleýärmi? Onu bilmekligimiz gerek. Birinji bilen eger işleýän bolsa, Ana Durdy Hajypyň eli maglumatlara göre işlem olur. Indi Murat Kurbanow bu Ferhat meselesinde size soru bermekliginiň sebäbi bularyň bir zady gizlemeklikden we şo zadyň ýüze çykmaklygyndan gorkusy bar. Mesela bu meseleniň içine giren wagtymyz Ferhat Meymankuliýew tutulmanka Ferhady suwda bermeklik üçin bular jurnalist Allamrat Rahimow bilen Dursultan Taganowa bilen Rozmurat ağa bilen maslahat etdiler. Ferhady suwda bermeklik üçin üstünden iş gozlamaklyga hereket etdiler. Bular başda. Ýagny Ferhady suwda bermeklik üçin. Buny Allamrat Rahimow öz YouTube kanalynda da aýtdy. İkinji bilen bularyň hemmesi Allamratyň alyp barýan jurnalistika hereketini goldaýarlar. Emma näme üçin Allamrat Rahimow Ferhat ölenok diýip Nurmuhammed Anaýew günäkärledi. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärleriniň agzyndan çykkan sözü berjaý edýär diýip Nurmuhammed Anaýew günäkärledi. Ferhat ölenok diýdi. Nuram ölüpdir diýip video paýlaşdy. Allamradam ölenok diýip video paýlaşdy. Indi men oturup sen edýän Allamrat dogry aýtýar diýip Dursultany eýleksi beýleksi Allamrat boldy ýa we şol sanda Ferhat öldü diýip başka taraplara, başkaları hücum ediyor. Yani Ferhadyň gany bizim elimizde demişin. Ferhadyň düýünüň çukurunu kazanlar şulara. Ferhat tutuldy. Bular hak hukuk daýaşlarına başladylar. Gidip mülteciler toplantısında çıkış etdiler. Yani bunların hemme zatdan habary bar. Mesela siz Fransa'da otuýuňuz, bular Türkiýede oturýar. Konsulstuwa özleriniň adwokatlaryny alyp barmagy başardylar ha. Prezidente haýyşname etmeklik üçin. İlkä prezidente Çurbanguly diýip sökýärler. Ondan soňra ogluna baryp haýyşname ertýärler we urulyp şo taýda gydylgan bolup gaýtýarlar. Bu gezegem şol Helsinki fonduň adwokatyny alyp edänim barmaly ekenler de Ferhadyň tutulan deporsiýon lageryna sebäbi Abdullah
şu wagt siz bir sanak dekont görkezdiňiz. Dekontda Abdullah pul berilenligi barada ba. Emma Abdullah'nyň Dursultana berenligi barada dekont barmy? Eger ba bolsa, bul hökman wajib sebäbi Dursultan alamok diýe siz berdim diýäňiz. Bu taýda pulun Abdullah berileni ba, emma Dursultana berilenligi barada dekont barmy eliňizde? Eger de şu dekont ba bolsa, onu gelip öýde açyklar. Abdullah'ın öýde açyklar. Bolýa, onda bolýa, men dowam edeyim. Yok, ikinci mesele. Şimdi bu taýda Dursultan bu pulu alan bolsa, Dursultan bu pulu alan bolsa, Helsinki fondun advokaty gidip Ferhadyň iş meselesini derine gaýtdy. Ve iş meselesini deriňänden soňra Ferhat deport bolupdyr diýip Helsinki fond bir sana pressrelease ýaýynlady. Ve Murat Kurbanow çıkış edip aýdandan soňra bular şu pressrelease'ni YouTube'dan girlediler. Näme üçin we näme sebäpden bular YouTube'dan Ferhadyň deport bolanlygy barada pressrelease şo wagt girlediler. Eger özlerine ynamy ba bolsa näme üçin Murat Kurbanowyň çıkışından soňra olar öz pressrelease'lerini girlediler. Näme üçin? Indi bulam şu höle bolup durýar. Bu taýda. Indi bäzide de ýene bir zatda bol aýdan Murat Kurbanowyň aýdan sözlerinden uğralanmazda. Yani Helsinki fondun advokaty derňedi elbette. Helsinki fondun advokaty derňedi. Helsinki fondun advokatynyň pulan Abdullah berdi Dursultana. Men şeýle dip düşünip otyrym. Indi bu taýda Atamradyň wygdasyna gelenmizde Zarina Ahtiyamowa. Yani Zarina Ahtiyamowa şu wagt kesel bolup kösünüp ýör. Holgun TikTok'ta Eziz Mehmedow geldi dänim. Zarina Ahtiyamowa kesel diýdi. Eliňizde bir kömek bolsa kömek edin diýdi. Meselem Atamrat Saparov sen Ferhadyň ejesine pul urudyp kömek etjek diýdiňä, sen Zarina Ahtiyamowa kömek etsen gowalarmy diýen sebäbi Zarina Ahtiyamowyň kösünmekliginde senin ullakan paýyň bar diýip pikir edýän. Ikinciden bul Roza Kurembayewa bilen meniň öz aramdaky gepleşigi efirlerde dinledýän. Bul sana haýyr getirmejekdir. Sen bu sözlerini özüň aklap bilmejeksin sebäbi Zarina Ahtiyamowa, Roza Kurembayewa bu meselelerde senin ullakan eliň bar. İkinci bilenem Dursultan Taganowa efir açyp Azatlyk radiosyny, Kronika Türkmenistany we şoňa benzeş habar beriş kanallary öwýä, ýagny jemgyýeti şolaryň kanalyna çykyş etmekligini ündeýär. Emma bilenem halkyň sesi, Halym Rasyonyň kanalyna çykyş edýän Umyda aýal doganmyzyň ne videosunu derňýärler, ne sesini dinleýärler, ne golda berýärler. Ana şu wagt Umyda aýal doganmyz çykyp Azatlyk radiosyna nägelik bildirip otdy. Şonuň üçin meniň diýmek isleýän wagtym, Küşkar bolun, häzir bolun haýyşdym. Döwlet kalkyp daşjarynda bagtyňyz, häzirki wagt biz gyzgylanly ýerine geldik. Biz şu wagt ýüpüň ujuna geldik. Meselem şu wagt Nur Muhammed Anaýew, Talip Abbasow, Murat Kurbanow, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk üçin özleriniň işini alyp barýar. Elbetde mende hemmesinin hereketini goldayan ve öz goldowlumy berjekdirin. Zalymy aýyrmaklyk bolsa şahsy bähwidimizi göz yumoruz. Elbetde halkyň bähwidini göz öňümizde tutup hereket ederiz mähruwan dogonjuklarym. Şonuň üçin Nur Muhammed Anaýewiň siyasi hereketini, Talip'in siyasi hereketini, Murat Kurbanowyň siyasi hereketlerini birlikde goldalyň, el ele berip bu Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk üçin Cuma namazyna baralyň, agdy birlenşeliň, pikir alşalyň, görşeliň, gürleşeliň, derdinşeliň. Rahman we Rahim bolan Allah'ım bu zalymlary perişan eýlesin, gözlerini kör eýlesin, Türk iman milletime yeňşi nesip eýlesin diýip dilek edeliň. Bayram namazyndan soňra ya Allah ya Rabbim özüňden medet diýip hereket edeliň. Zalymdan baky dineliň dogonjuklarym, minnetbar söz berenligiňiz üçin. Amin. Sözümü bitirdim. Bir karaýtsak bol sebäbi wagt gidip dur, biz köp wagt bolar sowman sebäbi bizim öz temamyz bar. Yine bir Sultan men iwerýän şunu Sultanman görkün ýa-ni dinledimden öň men
ine vendetta diýip bir oglun ma gaty oglun, men gaty hormat oýadym ona. Häzir oýan. Adyhy toporunyň ýolbaşçy. Şonu men taýlamok, ine şu adyhy diýen topor taýlady. Men oňlan köpleş gepleşikler edýärdim bir. İkimiz gürleşýärdik, zat edýärdik. Ondan maňa bir gün jaňatdy. Maradaga men gitmeli, men durýan işimi nime diýen, menem durma dowam et. Näme kömek gerek bolsa edel, sen durma. Ýok, men indi nimem ýok diýip ýa-ni gürleşdik we şo gepleşiň bir bölüm mesele eşitdireň. Şol oglanyň men bagyşlama tory diýen şu gepleşik eşitdirme, ýöne şu gepleşik ýürüýt eşitdirýän, şoň agryny galdyrmak üçin. Sebäbi şu oglun bir ýüne bir gurmany taşlamak gitmeli boldy we üstüne bir topar dağıtlar aýdyldy. Şu oglun gatar oglun we işini ýüregi bilen ýapyşyp ýa-ni toporu dürüdür hereket etjekdi. Menem her wagt bolu berýärdim elimde geleni, aýdýardym bizim tapawydymyz ýok. DBT bolsun, ADH bolsun biz ýüreli. Bilece ýüreli, DBT'ň ýekörüň başajaklary ýok. ADH-nyň ýekörüň biz ýa-da konkurent däl, mümkin näl konkurent bolmak. Bizim öňümizde bir uly äpet ýa bir dağ bar, şonu bir geçmesek mi? Bu tarapda oturulmagy bilen bir-iki söwüşimiz bilen hiç tok ýok. Olum ılalyşýardy, şeýdip nime diýerdik. Men şonu dinledimde ine Atmara Saparov men şoňa diýemde sen şu edaran pytratdyň, şu ýaly oglan gitmegine sen ýa-ni günä bolmagy diýsem, töhmet atýan maň hani bir sultama diýip alýar. Men şu sultamany berýänse. Наших там активистов или что, вообще времени нет. Я считаю, это потеря времени. Çıkışıma yetiştim, zor oldum. Акциялар etsek zor oldum. У нас времени нет, надо распыляться со своими, бороться. Я не знаю, о чем они говорят. Вот. Я не понимаю, то смотрите, что происходит. Первое, из чего я вот из этого отдохнул вообще ушел, первое вот это самое, это я с этим Муратом поругался. А что с ним стало? Что с ним не так? Что-то он... почему он против пошел? Мы ему ничего не делали. Он ушел с админа. Мы промолчали. Мы ничего не говорили. Вот я как Ахалский, да, и вы Ахалский, да? Он вот это вообще не воспринимает. Не, ну так же нельзя. Не, ну не надо же быть идиотом. Мы же уважаем Лебабских. Ты же видел же? Мы же, как у меня куча активистов. Что за дела? Bir Abdullah geldi men şunu alayım. Murat Toyçeç, onu Türkmen diline birazcık tercüme etseniz her bir nime abzatsını kovulurdu. Bu sırkata ne bir. Hemen Abdullah'ın efire çağırın başlan. Şunu sırkatayım. Şu yankı vendetta doğumuzun nimetini perivod edip verseniz Türkmençe halk düşünür yani. Bolya geleceğim. 1,5 ruhsat berseniz de şu Vintetta ağamızın suratını TikTok'ta gizlin kanal açıp paylaştılar ve onan diriliş paylaştı deyip menin adım ulundular. Yani Vintetta'nın suratını TikTok hesabı açıp paylaştılar ve men paylaştı deyip ulundular ona mal yüze çıkaranlarında. Bunda Ahmet Rahmanov'un eli var. Ahmet Rahmanov şu adreyı merdiğinin ses tapıslarını paylaşıp oturuyor YouTube'da. Ona deyip geçeriz. Neme Kerim. Böyle. Bir devam edeli sebebi hazır Abdullah ilinçe vakt yitirmedik. Vakt gidip tutup bizim ölçü. Dinleyelim. Men tercüme gıyt kaç edeyim ben. Yine şu yankı adığı toparını yol oluştu. Vendetta bir yaş olun. Yaş deyip bir yaşlarına. Şu olun. Yüreğiyle şu romanı açıp bana da önünden aydıp var dedim. Et bize ne kömek gerek olsa biz edelim yankı. Bunun işleşiyorduk. Men her vakt ayyan bize köp toparlar gerek. Neyse bir DBT yalı bir toparlı olsa yemek ansat oluyor. Onun içinde konkurens eder. Kim akılrak olsa, kim zehinrak olsa utar. Hazır kuvunu biz dine bir mesele oymalı yankı rejimi. Biz ayıp, diktatörler ayıp, biz demokrasiya oymalı ve açık sayıları geçirtmeli. Kim saylanırsa şoy saylanır. Yani yankı dineden olsun, adalet olsun. O zaman şol olan bir topar gedek bizim bilen yankı yığınaklar geçer. Bir topar gedek bizim bilen
Yine Abdullah geldi. Esselamu aleyküm Abdullah, hoş geldiniz. Assalamu aleyküm. Bu meadaylarına çağırmasam. Hoş şükür. Aleyküm selam Abdullah, hoş geldin. Biz efire başlamışken başlarsın. Yine sen gelene göre derhal sen bu kurduğundan aradı, dişarı. Biraz bıkazlar aradı. Biz şu materyal dik geçtiğim, yani şu Yunus bilen, yani Yunus bana can edip yine Abdullah diyen oğlum senin komandanda. Pulalıktır, şu pul Farhada verilen pullar, yani bir geçirin deyip. O zaman ben sana can ettim, sen beni tasdikladım. Şu varda bir öğren aytsan, ben ayıp durmayayım. Hava neme şu döwrüň pulu bilen $50, $80 töwregi berdiler da şey advokata diýip. Ondan menem aldım. Zara verdim, Dur Sultan'a verdim da. Ondan sonradan şeyle ne? Başka ne? Tamam dedi ne verdin? Tamam dedi ne? Dur Sultan'a berelin vardı, suutnama var mı? Dur Sultan'a şu pul sen berelin vardı, suutnama var mı? Ve Dur Sultan'ın alanlığı vardı, suutnama var mı sende? Yok, mende yok, men telefonum şu döwür telefonumu yitirdim de telefonum gitti da muman mende yok ol. Yani senden Dur Sultan'ın alanlığı vardı, suutnama yok ha? Bir minut. Abdullah telefonuna gittiğini biz biliyoruz. Ondan sonra bu tayi suut değil. Yönü şu an soru cevap o kadar demedik geçelim. Şu an halkın yüzüne çıkıp aydı öte, tasdikla öte, verilenliğini şapulu. Yani yalan söyleyecek hali yok. Başka da dekontlar var. Dün çıkışta Dur Sultan gelip bilmeyen mi ya yürüyte mi Murat Urban yalancı siz bana töhmet atyanız men pul almak deydi. Ne şoň üçin biz Abdullah'ı çağırdık. Doğrusu men görem pul verene yöne men Abdullah ananyan tebe bunu kıssadık. Näçip amanat pul neme diýen ellemeler. Hudaý takdan şu amanat zatın ýanyna baraýman diýer soň jogapkärçilik gatyly. Men pulum bar, 10 pulum bar diýen şunu ellemäli. Gaýrat etip ýa kıymetli bolýan şonu aýtdy. Telefona görkezdim ömeli. Şonu biz bolýadyk goýduk da özüne ýa problemany derw ýapdyk. Bir masara bolmady diýip ýa şu meselede bir teksin dolu için biz ýapýarmyzlar diýip şonu demek. Bu onu eğer şu meselede soran bolsa maňa beriplerini Abdullah beriplerini biz düşündürdik. Biz bir köpük alamyk, halkyň ona jogap berýärdi. Hemme Kasperovskiň diýen zady yalan. Biz pul alamyk, Farhadyň meselesinde hiç kimden. Gaýtyp adamlara haýyş etdik, pulumuz bolsa kömek edesiniz diýilse, Farhad sizin öňüňize çykyş etdi. Onun bir toparjygy bardy, onu bir like goýanlar bardy, kommentaar ýazýanlar bardy, bile çykyş edýänler bardy. Ana şoň toparyň vekilleri şol plana geçirin. Ol adresi, ol adamyň telefonuny biz şolordan alyp, şonuň bilen biz sowduk ölmeden sebäp pul meselesi her wagt dawal bolýar biz bilýäs. Bolýar. Onda dowam edeli. Indi men ýa-ni başga bir zapisi goýaýyn size. Ise gysga terjime edeyim. Gepim tümlükleri şu ýerde. Ýa-ni men jaňy diýmä, ol jaňy diýär. Men ýalňyş basam jaňy etdi. Ene şu ýerde biz gürleşdik. Mena gidip oturýardy, ýa-ni adagyndan gidip oturýardy. Menem näçip gidýäniň sebäbini biljek boldum we näme sebäpli senin toparyndaky Atymraz Sapar bize ýöne atrap etdi. Biz onu adyny tutamdyk, hiç zat edem ýok, diýen ýok diýip sora berdim. Потери времени. Men yetiştim zor oldum. Акциялар ettik, zor oldum. У нас времени нет, у нас распыляться со своими бороться. Я не знаю, о чем мы говорим. Şu ýerde men diýen bizim wagtymyz ýok. Öz ýoldaşlarymyz, eginleşlerimiz bilen görüşmäne. Biz rejim bilen görüşýär. Bizim işlerimiz köp, çykyşlarymyza ýetişemiz ýok, görüşe ýetişemiz ýok. Öz eginleşlerimiz bilen görüşmäne wagtymyz ýok. Şu meseleleri aýyrmaly diýip men aýdýan. Я не понимаю, то смотрите, что происходит. Первое, из чего я вот с этого отдохнул вообще ушел, первое вот это самое, это я с этим Муратом поругался.
Yani şöyle bu diye benim düşünmem yok diye şunu. Birinci men nemçip adıkadan gittim. Men Atamrat Sapar bilen sögüştüm. Şolum yani neme boldu, sebep boldu diye. А что с ним стало? Что с ним не так? Что-то он... почему он против пошел? Мы ему ничего не делали. Он ушел с админа. Мы промолчали. Мы ничего не... Men sorayan nem boldu? Onun beyle bize karşı görüşür yani. Admin ne işleyerdi? Nime diýär? Hadi diýerdi. Problema yoktu. Birden gitjek diýip yani gitti. Olya diýdi. Oňa men nimem ýagdaýym kyn, ejem batışlar edýär men çekilmeden bolmaýar diýip yani gitjek diýip gitti. Ýöne derrew adyka toporuna peýda boldy. Bir de başka görüşüp başladı. Ben şunun yol boşluğunu doğru vereyim. Neymiş beyle oluyor? Вот я как Ахалский, да, вы Ахалский, да, он вот это вообще не воспринимает. Не, ну так нельзя, не, ну надо. Öyle men akıllı olan son, akılları yani hata eden noktaya. Не надо же быть идиотом. Мы же уважаем Лебабских, ты же видел же? Мы же, как у меня куча активистов. Что за дела? Я ему то же самое сказал. Я говорю, ну тогда все понятно же. Если семья у тебя только в Лебабе, остальные твои не семья считается, тогда ради Бога я все укажу, мне больше ничего. Вот все, что произошло, это из-за него у меня произошло. Buraya eğer sen Lebaplar öz maşalan deyip hata eden olsan, başka deyip hata etmeyen olsan, onu men gidiyen deyip, yani şu sebep boldu, şunun için şu edil Atamrat Sapar için men gittim de adıkadan deyip ayya. Блин, он нормальный был, он в ДВТ был нормальный, такой, знаешь, взвешенный, осторожный. А сейчас он не то что осторожный, он начинает атаковать. Мы хотим народ собрать, а да, я не пойму, ему больше делать нечего. Şöyle men aýdýan bizde işlerinde normal, hiç adekvat, nime katı yani ýuwaşlyk nime diýärdi. Ulu bir yani şoklat eden okdy bir durnukly näme boldy şunu diýip ýene bir soraýan şunu. То есть заняться нечем. Я поэтому понял, Мурада, что это бесполезно, понимаете? Блин, бесполезно. Это ужас. Нет, бесполезно с бесполезными людьми. Знаешь, как мы сейчас работаем? Ты даже не представляешь. Что? Onun hiç manisi yok diye şunu yani işleşmeyene. Men periyodum mümkün toşun el yönü manisini berýändir. Журналисты, сайты, нейросеть. Мы ушли сейчас в такую точку. У нас время спать нету, брат. Мы медиапушку создаем против режима. Без активистов. В каменном веке, понимаете? Блин. Они решили драться топорами. Не, ну дело не в топоров. Вот смотри, вот когда драка идет общая, вот представь себе, драка идет. Men yani biz häzir jurnalistlerden işläp başladık, mediada başladık, saytymyzda açýar, programmalarymyzy okuýar. Biz ýa-ni media bir uly bir puşka ýatýar, ýa-ni rejime garşy propaganda eder. Bizde wagt ýok, öz eginleşimiz bilen görüşmeli. Bularlar diýär, bular tek paltaly görüşýärler diýär. Bir paltaly nime diýerler diýär. Да? С той стороны вооруженные люди, да? 14 500 полицейских, 9 000 МХМшников, военные, суды, прокуратура, власть, 136 дипломатов. А с этой стороны весь бардак. Если кто-то лучше борется, он уже лучше тебе, потому что на тебя нападать не будут. Блин. Ну, как бы логично же. Мы же на одной стороне баррикады или нет? Men aýdýan ine bizim garşymyzda 14.500 tane politseyski, 9.000 tane MHM, 136 tane yani ilçiler, ilçhanadaky ilçiler, ilçhanaň ýolbaşçylary, konsullar, bir de garşy hökümet görüşýär, bir de garşy pullar görüşýär. Bu tarapda görüşmelilik bardak. Ine haytan bolsa bir gowrak görüşde anfat bolýar beýlekatya, topulmak bolýar ýa-ni diňe özüň hemme tarpedar taňy diýär. Köprak bolsaň ýa-ni görüşme ansat ve her kim bir güýjü ýa-da düşmanyň güýjüni alýar. Şol ýaly bir ýeňrak bolýar diýip aýýarlar. Зачем мы между собой деремся? Вот это вот, знаешь, в голову, ну никак. Я тоже этого не понимаю.
Menen näçe biz öz aramızda görüşýäs. Men düşünemek diýsem, ýa-ni bendete diýär, menim düşünemek diýär. Как не лезет? Поэтому я говорю, между собой здесь с ними ничего не сделаешь, они между собой друг друга, вот меня начинают кусать, вас начинают кусать. Я не понимаю, вот честно, вот нормально один вот Сердар, вот он не это самое. Buraya benim düşünemek diye, men çakýarlar, sizi çakýarlar, näme diýerler düşünemek, arasynda bir normal Serdar. Serdar diýende Serdar Hajynypes. Нормально себя ведет. Из вот всех, которые в Европу уехали. Вот надо таких людей находить, с которыми можно бороться, понимаешь? А вот это вся вот не пойми что, оно только нас позорит. Benim diýen ine onda şurýaly bir adekvat adamlar bir tapmaly, şolar bilen görüşmeli. Egerde şurýaly adam adekvat bolmasa, bular bize diňe maskara edýär. Bular öz aramyzda görüşdirýär bizi, ýani bulaşýar, bizi maskara edýär diýip aýdýar. Невозможно. Позорит, согласен, позорит. Olam diye men alaşýan pazor diýär. Поэтому ладно. Согласен, брат. Сегодня байрам. Aýgara muny da kansa dinläp durmaly. Men ýene bir gerek Vendeta'dan başlama torýan inim gownuňa degelen bolsam, men şu ýerde men maksadym Kasperovskiň yalanlaryny görkezmek, ýa men şunu günahkarlýan, seni şu ýerden gidirip adygen ýapdyranlar. Men şunu günahkarlýan, şu ýaly bu komanda işläp başlasa bulaşdyryp hadi pitradanlar. Men şunu günahkarlýan. Men şoň tutamaty bolansoň we şu Vendeta'dan arkadan çalamak ýöne şun gowlandygyny şul hemme dat et gördü. Şulum elini goýup, ýa-ni şu topardan gitmeli boldy. Ýol başdy. Gitmeli boldy. Ne şu bizim üçin agyr zat. Şuraya bir gowja bolan gelip işläp ellerini ýa-ni aşağı salyp onuň gitdi. Bir peselýär, bir kiçelýär. Bir kiçik aktivist gitse onuň bir kiçelýär, peselýär. Onuň bir milyonlar görüşýän ýa-ni köp adam ýok. Bir adam gitse ýa-ni bir peselýär, ýa-ni güýjüni peselýär. Ne şu ýaly bir ýol başy ise hat peselýär. Murat Kılıçevich, doполнение etbilermi? Aýdyp. Yani uzağa çekmeli neme edelim. Yani bu gynansak da köp adamlar häzir enha şu kampanya gidip otyr, çağırış kampanyasy, menem barym diýen kampanya bar. Inni şu ýerde adamların ünsünü çekme, başka tarafa çekmek için ene bu meňçik dogum ýok, dogry maýtsam maňa swedeniýalar gelýär. Inni bu taýda hem Dursultan hem bu Saparov, Atamurat Saparov, Rahmanov, Ahmet Rahmanov, ana onýaly adamlaryň ünsünü başka ýere çekip otyrlar. Inni berde bir vapros soru çıkýar. Näme üçin halk şu kampanya bolýar diýip şonu goldap otyrlar. Hemme şu rejimden bizar bolan adamlar, bular bolsa şu wagt halkyň ünsünü başka ýere çekip otyrlar. Ine bu taýda soru. Yani bular demek rejim bilen işleşýärler. Onun başka bir aklınca tarafı ýok. Men ştaýdan şonu açyk aýdýan. Onsoň Dursultana gedek gelindi. Men kän bagtyň zatdyrjaka ýöne içimdäki zat aýdaýyn men. Biz köpdüm oturduk. Dursultany bir gahrman etdik. Biz etdik onu. Inha Narjan Muzafferova sağ olsun 7 saatlap hem bärik New York'a gelip gitti. Hem izine 7 saat hem bärik näçe mitingler edildi. Murat Kurbanov'un inha Huday üstümüzde var. Ilgadı, etti, çıkardı o kızı o taydan. Ecisine goşurdu, elini salladı. O videoları biz gördük. İnni gel sen bir yani kız maşkala başka kızımız yok. Nemede aktivizmde ayal maşkalalar var ama sen ne edip inha şunyalı bir ervetlik töhmet ya sen yalancı diýip bilýän. Sen o taýda deportasion lagerde titrä otyrkan seni
asvaci deden sen şu yerden çıkaran ılga Fransalardan gelip çıktıcısını çıkarıp hem yaşlılık edip çıkaran Murat Kılıçeviç oldu. Ne için sen şunu bir yerden aytıp bilen okta gelipsin de bir yerde sen yalancı da o bu zat yotirsin. Utan. Prosta senin ecene hürmetimiz var. İnni seni nehir kahraman ettik yere sokmasından biliriz. Yani sen gatı Abdullah söz verir misiniz? Abdullah'dan. İntek durum. İnni bu taylı. Dinlemen çıkarım hemmemiz çıkardık. Hemmemizden çıkardık ama en ulu goşan siz vurdunuz. Bunun aşağını çıdık geçmeli Murat Kılıçeviç. O bir. Sonra inni Hadir Ahmet Rahmanov bu ortada bilmem kaysı kampanya bilen işleyen olsa yine dirilişim adından fake vazat açıptırdı. Hem ödüne ananan adamları, ona ses veren adamlar alttırdı. Hadir o şolun onları hapa döküp yani efirleri çıkarıp oturlar. Ahmet Rahmanov sen önüne var şu Türkmenistan'da Muhammed'de işlekiden adım sen. Niyeçe komentaryalar okuduk. Seninle beset, manyalı hapatçılığını. Sen o tayının Muhammed işleyenini hem ekşen biliye. Onun için inne aklını da başınıza toplan. Dur Sultan senim, Ahmet Rahman senim, Saparov için aytacak. Ben gelemde ol devletede oturuyordu. O doğrudan bir akıllı başlı bir oğlandı. Ben gatı anladım onu. Ondan bizden giden son hadir ses yazgıtından koyarsanın. Bizden giden son içine cın girdi mi ne mi oldu mu oğlanın ne bileyim yönü 360 gradus öğürdü bambaşka oğlan oldu. Biz tanımız o oğlanı. Yani öz daberiyanı gazancık ol Atamrat Saparov. İntagam geçtel. Abdullah geldik elimizde. Abdullah biz ananyaz bir hatta devletten gidenin sebebi biz onu çıkartmacak olduk efirlere. Onu koruyacak olduk. Hadir öyle bir deport gidip otur senem alt gideymesin ölçek. Yok dedi. Men dedi çıkacak. Beni öldürseler ben çıkacak dedi. Yine şeydi ben henizem çağır şey diye go efirlere diye sağ olsun aytmak isteyen berden. Yani çesni olduğun için, halkın yanında bulduğun için ulu hürmet koyan. Sağ ol. Diriliş oğlanımdan bugünkü koyan rolünü gattı buysanım, gattı nimettim. Ne için yani öne çıkan oğlanları siz depeleyiniz. Şoları töhmet atyanız, işlemeye yol veriniz o. Dirilişin öngüm поддержка ediyorum. Edirnem, izinde de barım. Oğlan gerçekler doğruları ayda yüzünüze. Şundan umeyce воспринимать. O töhmet atıp, onu edip, bunu edip, koy olsun edin. Rejim ile görüşen oğlanır. Benim Abdullah senden aytacak olsam aydın. Sağ olun Nurcan'a Tanrı kızın. Ullukan baka veriyorsunuz bize. Sağ olun. Bu zatlar var arada ne yamaydı? Şimdi berde bir edilliğe sorun zatlar o. Yani ne yama? Bizim aramızda bir suud edip şol şunyalıkta ediyen adama ceza verip olmayandığı için şudatların hatam bir ulol gidip oturuyor da gününden hatam üstüne minip ulol gidip oturuyor. Eğer de şudatların başında tutuyor da bir tane adama ceza versen bu zatlar ulolup bu dereceye gelmez de benim fikrimce ondan doğru. Murat Kılıçeviç, ana şu zapisine Atamrat Saparov'un zapisine sesli mesajına bir halka dinleyelim. Yani halk bilmeli. Menem aydıp bolayın da, bana da gedek verin. Ben sizin hemmeniz ayttınız, ben oturup dinledim. Nimetmelik ayra dedim. Sesim geliyor mu size şu an? Geliyor. Şu Vinted meselesinde Vinted'den suratını ben paylaşmadım. Bunu men yine bir kere aydan. Men bunu Vinted'den korkup ya birinden çekinip aydamam.
Vintet'ten suratyny men paylaşmasam da gizlen hata başladılar, TikTok'ta paylaştılar ve bunu direniş paylaştı dediler. Men de bunu aldımdan YouTube'da paylaştım. Sebebi näme üçin? Ol men adıma gitti. Men iýsem de agdymgan, iýmesem de agdymgan, meni jemgyýete ýigrendirmekli üçin, meniň aýdýan sözlerimi ýalana çykarmakly üçin meniň fake kanallar açýarlar, meniň adymdan surat paylaşýarlar. Meselem Edil Şuat Ahmet Rahmanow meniň adymdan YouTube kanal açýar, Reymerdi bilen özara gepleşiklerini paylaşýar. Ýagny bular birek orta çıkarýarlar, öz aralarında sögüşýärler, jemgyýeti şu dawa jenjel bilen güýmeýärler. Ve şol oýna biri çekip oturýar. Aslında bular Reymerdi bilen dilleşikli bir şekilde edip oturýar. Ahmet Rahmanow bilen Reymerdi Gurbanow öz aralarında dilleşýärler. Meniň adymdan YouTube kanal açýarlar we öz ara gepleşiklerini paylaşýarlar. Bular dilleşikli edip oturýar gelece. Bu mesele ulutmak isleýärler. Bizler öz ara güýmemek isleýärler. Bularyň derdi bu. Indi birmunçuk. TikTok'ta gizlen hasap açıp şular ýaly hereketler edýärler. İkinciden, bu Atamran Safarow Lewap gruppasyny açmaklyk bilen, bu gruppanyň içinde lewaply ýaşaýjylary jemlemeklik bilen bul näme isleýär? Bu näme üçin beýle edýärler? Biz bir zat diýen wagtymyz millet paraçylar diýýärler, emma özleriniň haýsy milletdendigini aýdyp bilmeýärler. Meselem millet paraçylyk etmeklik üçin illaki bir milleti, yani milletin kimligini anaklamaly. Özbekmi, kazakmy, Ýewreými, Orsmy, Ermenimi, Buluçmy, Siganmy, bunu anaklamaly. Soňra sen bu milletin bu toprakdan terk etmekligini talap edeninde bu millet paraçylyk bolýar. Emma şatır, marrok, o saýry sözler bul bir hemsitmeklik, ya seni bir ıncıtmaklık sözlerin manisini verýär. Aslında şatır diýilen söz ýawany, ýyrtyjy, ýyndam diýmekliň manisini verýär. Emma bular lewap gruppany açýarlar, lewaplary jemleýärler, ondan soň bizleri millet paraçylyk görkezýärler. Vintetde ağamız Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy bolanlygy üçin bunu näme edýärler? Aýry etýärler. Meselem näme etýärler? Buzuldy oturmaly. Düşündük biz. Aslında bu temaları hiç kaldırılmalı değildi. Biz bu ýaly hawada içinde bolmaly. Biz bir geçýär, bizim wagtymyz ýok. Bolýanda men onu kesýän, men şu taýda Abdullah da aýtjaklardy, ýagny Abdullah da häzir kwat bu pul meselesi barada, Dursultan meselesi barada bu işlerin içine girdi. Ertesi ýürgün seniň hem Dursultana ýazan kommentarlaryň üçin üstünden arşikaýet gelmesini dikkatli bol diýmek isleýän we Ahmet Rahmanow taňam edip beren hereketlerini gatyp bolýansyň, eger şahsy maglumatlaryň elinde bolsa üstünden arda ýazyp biler. Onu sonra konuşuruz. Şu zaten dinleyelim. Men şu temadan beýlek tema geçmekle haýyş edýänler. Dewlete halk topuruny lewaply adamlar gaty köp, agdalar. Lewapda, Ýewropada, Amerikada biz hemmeden kömürlýär. Marly gaty köp, hemmeden kömürlýär. Daşoğlu gaty köp. Jan ýalda bolsa, bu daşoğlu. Balkanna jan ýalda bolsa, bu kömürlýär. Ahalla. Men şu edep hiç wagt intek ahaly golam okdum-da. Şu edep ýöňete ahal bolajak. Ananyň ahal welaýatyna yaman mert adamlar, ayal gyýylar, maşgullar ýaşaýar. Gerek bolsa jandan berýär. Köp gülýän nädir olar? Mertçe agyny atyp çekýändir durmuşny. Ahalla, gorja owoz ýykyldy, pytratdylar. Hemmetini ýanky ýykyp jalan, ýykyp kwartirany öz puluny almalyk goýdular. Görgüler entep dogunarnaşyna gitdiler. Lewapda bolmy şol ýaly? Ýok. Çäjede bolmy şol ýaly? Ýok. Gorjada boldy. Edil imsin mertçe gürlemän çekip oturundular. Ýa-da Aşgabat şäherine bir topar jaýlar ýykyldy, meňem jaýym ýykyldy. Bir güne dokumentama hemme adamma täze ýykyldy. Mert oturundur. Gygyrmandan etmän, gerek ýerine aýdar, gerek ýerine alar, gerek ýerine gidişer. Kasperovskiň zapisini dinleyelim. Gepim tümekleri men diýjek bolýan adam dogurdanam lewapda halk kösenýär. Dogurdanam ýaýtada çäjü, däne farap çäjü etraplaryna halk kösendi. Ol hak, o hakda gurun ýok.
Ýöne ol size bir ruhsat berenok beýlik velayetler kentetmeli. Doğru şunu. Hemmemiz gözün yaşlı durumdan. Men size aýdyn, ýene kaka, etrawy, gowşut, kaka, manyş, ýollaryň terler ýaly, adamlar ködünip ýörler. Aglap saňa diýerler. Näme akyl velayeti näme? Akyl velayeti. Näme o tarapy, Göktepe tarapy beýle dämi? Göktepeň içem şeýle. Ködünip ýörler. Polisler, emhemeler gidip ýörler hemme. Hemmemiz gözünýär. Şoň üçin kimde kim köprek gözünür, bir periodda kimde kim azrak gözünür. Biz bir millet. Sen akıllı, sen nimeli diýmeli. Akylyň öz çekýän adamwa olum hak. O akaly ýürüýtip 33 ýyllap akaly ýigrentirdiler. Diktatorlar etdi, akylyň halk edeni onu. Mezbur ýagdaýda. Men akylda öňü götürdüm. Şu ýaly halk bilemeginde, günaýdy. Mert sözüne tapylýan, da kansa gidýän, sen bilen bir ynanýan, nime diýen, hormat toýan. Men beýlik velayetler amaýan. Daş olum şeýle, çäjüm şeýle, levam şeýle, maram şeýle, hemmem şeýle. Akyl velayetin halky beýlik velayetin kim ýeri ýokdur. Ananam. Şoň üçin millet parçaly aýraýyn. Ol gurbanyň kellesi giden, Beherden'den Kakaşeli, Türkmen galan Türkmenler gem şoňa ýapyşalyň. Näme şoň diýär şeýle. Näme o diýen adama zat diýende gorkýar, akyl velayetine ýapyşýar. Hakly bolmaly hemmerde. Ananam, men akylly bolsam, men hemmeti bolmaýan. Murat Kılıçdaroğlu şu zapisi dinlerli neme? Zapisi dinlerli yine Atamurat Saparov devleteden gidenle yine şuraya Agriýagda deyip gitti. Maşalama neme basçıları diýerler deyip gitti yine. Assalamu aleykum hormatly adminler. Murat ağa, bolmusunuz? Ýagdaýlaryňyz oňatma vatandaşlar. Mende iki sany habar var. Biri Ervet, biri Gow habar. Başta Ervetinden başlaýyn. Vatandaşlar doğru düşünün. Adekvatny düşünün. Men dowlatadan çykmaly boldum. Sebäbi basış var öýe basış var. Özem diňe dowlatana näme diýerler. Ana dowlaty diýen gurama goşuldy. O ýene näme diýip o ejemen emedenler bir topar kanun okapdyrlar. Bu kanun esasında şunça ýyl, bu kanun esasında şunça ýyl, bu kanun esasında şunça ýyl eýem sud nämesi o taýar. O kararı o gerek olsa narışını getirdip bilýäs, ýene nämeler etýäs, eýle beýle ol bul. Umuman kanundan düşünmeyen o eçeme. Şoňa notatsiýa okapdyrlar. Eçemem näme etdi? Aýal doganyma çykýan. Aýal doganyma başda bir 40 minut daha sögdüm aňa. Ol eýle bul beýle düşündirjek bolan ýok. Owa eçemi öldürüp diýjekmi diýdi soňky nokat. O soňky näme? Öldürüp diýjekmi sen sebäpli ölsünmejem diýip. Olam şoň ýaly näme etdi? Endi ertir telefonu proverka etmeli. Komissiya geçeceğinde ertir telefonu. O şimdi Doğutada işli. İşsat bolmalı da elmende çıkacak. Eyem çıktım zaten şoň ýaly näme etdim, duydurdum. O doğru düşünün vatandaşlar. Hemmeňize hormatym var. Kaçtı gitti, namartladı ya döndü, satıldı diyen düşünceye gelmeňler. Hemmeňize de hormatym var. Lüboy moment o maslahat, kömek, maddi, manawy tapagy ýok. Yüzleniňler. Men siz bilen şu komissiyadan geçençem birazrak Dowlatadan çetde durmasam o iş has seriozny düşündirmem bolanak. Bul elhenç habar, yaman habar. Endi Gow habar begenleri ýaşamany. O diýmek Dowlatadan gorkýar bular. Dowlatadan gorkup otyrlar. Men misal üçin adahy bilenem işleşip ýörün. Misal üçin mugalimiň nemesinde de YouTube kanalynda da oğlunun pasport meselesinde video çıkış näme etdim. Öz TikTok kanalım var misal üçün. Emma gelip o ağlı böyle Dowlata goşuldy, Dowlata şunu ýaly gurama ýene näme zat diýmek hakyky howp döredip bilipdirs biz hökümete. Ana bu tarapdan seredende men ullakan plus görýän. Vatandaşlar ýene bir gezek ötünç soraýan, soňuna çelle. Men siziň bilen o ýene birazrak wagt Dowlatadan gara çekilmesem boljak däl. Dogry düşünüň. O gaty görmäň. Liçkamy yüzlenip bilersiňizler. Lüboy meselede, lüboy nämede
O nemeden bu hareketten çekilem yok. Harekette bar men. O da içinde bolmasamam, o da deyip bilersiniz. O takıştı katı görmen, hemmenizden da bolna. Eğer göwnüňize degip zat edip nemeden olsam bağışlarsınız. O gurundaşlygyňa lüboýuňyz bilen taýar. O gatnaşygy ýitirmez. İnşallah. Eğer düşünmedik yerleriniz var olsa, soraglaryňyz var olsa, liçkama yüzlenip bilersiniz. O gurundaşlyk geçer. Takışda doğru düşünün. Özümen beğenip duram yok da otadan çıkanıma. Kendi vaxtlap oturdum. Kendi maslahatlar ettik. Kendi zoomlar geçirdik. Kendi temalarda nemettik. Fikir alıştık. Meňe öwrenşen ýerim o tanaýan hemmeňize. Ýöne gynançam da o ecedir. O ayal doganymam nemedik dur. Aýşat edip dur. Ağzına geleni söktüm ama. Umuman şuňaly ýagdaý. Bolýa sag bolun, sag oturun. Yine şu yani test sabit koydu, haklı çıkmanı hiç ilgim yok. O dünkü köpleşimde men 6 ay hiç rada koşulmadım diye de. O da men Nurcan apa can ettim. Nurcan apa DBT'den gidenine ben yardıma düştü. Bir kuvne diyem adıkadan bize karşı yani hareketleri başlatçın mı diyem. Vak öňde adykada otda deyip aýtdy ine Nurcan apa öňden bäri adykada işlek gelýärdi. DBT'den gidip onu gitdi. Men inanýar şuň problematna ýöne bu guruma geçip çıkış edip pravozaçyta işläp ýörseň sen hop özüň döredýän kadiýan. Yani doğrumy? Mümkin men diýiljekler, bir zat diýiljekler mümkin şu ýagdaý bolandyr. Öz hakly şu hereket etmeni görüm yok. Doğru. Men goşulşan, men ýaňa gelemde oglanjymyz bardy. İçine gatı gowda işleýärdi, akylly neme ideýalar berýärdi. Onun birden bir adyha geçdi. Zaryn Akçamy bilen ikisi uje hem o taýda hem bu taýdadylar olar. O taýt geçen soň bu oglanjyk diýene 360 gradus ýitdi. Gatı akylly bir normal oglandy be. Güvenli oglandy. Hemmesini tyýlýardy. Murat Kılıçdarow has beter tyýlýardy. Yani neme desem ýolbaşy ýerine goýup da edip gatı hormatly oglandy. Birden bile inhaşyňal boldy. Bu bolçylygy wa düşdi meni hemme ol oglanjyk gaýlandy. Yani onu hemmen hormatly ýady. Biz hiç bir zat diýiljekler dewletde işlenme berekella gowy işledi. Häzirem şol dewletde işlenýärdi. Öz samastaýatlyna ýa goşmaçy ýa Dursultan gowy işledi. Bileşip bir görüşen kadip biz umyt edýär kinden. Biz wara olar düşman göremiz ok. Biz düşman bolup bilemoklar olar. Onun bir taryhy bar eýem, aktivist taryhy bar. Eýem olar biz düşman. Ýöne häzirki wagtda men düşünemok şonuň alyp barýan siýasaty bizim umum uğrumuzda diňlerine ok. Şolar döl uğra goşulyp hemmemizi gollap bizim ular gollap biz biliriz. Gidetmi kadýsem şo bolan ok. Ýene şoň üçin biz şunky temany ikinji bölüm var. Şöyle şu hatlar gurum eder. Näme boldy bide? Näme etmeli? Ya biz soraýaly gowşokmy? Näme gerek? Gowşok bolmaly ýaly. Yani şu hatlar gurumlaşyp geçer. Onu şu temany tamamlaýyn şular bilen. Egerde başga soruňyz bolmasa diýeriz. Bravo. Leme. Taýda menen bellek geçdim. Dursultan temasında näre terasap bolman aýdan sözler baram bolsa gowy aýdan da atlaramken ullokan eden işlerem bar. Ondan şonuň üçin Dursultan hakyny ýemädim-de. Yok biz hiç ben onu bu görün üçin aýdamok ýöne umuman Dursultanyň edil bilişlerde terasapy aýdan da atlar baram bolsa barbyr nemeden yervetden kadýan. Ogy jagaz birazcık psikologически neme görmeli, psikologa gitmeli. Birazcık ol ýadandyr belki bunça ýylyň içinde ýadandyr. Onam isklçä dedimiz ok. Ýöne soňky döwürde alyp barşyny özi gaty erwet görýän.
edir bazara gelen ýaly kakasının mellegine gelen ýaly gıýgyryp söýüp zat edip onja takmilzat. Hayır. Siyaseti bolsa da adamlar kemsitmäge hiç kimin ihtiýarlygy ýokdur. Şoň üçin halk biz bilen halkyň söýmeseň sen watanyňy söýüp bilmersiň, baýdaňy söýüp bilmersiň. Hiç bir dady. Şoň üçin sen halk bilen bile bolmaly. Halky uwajat etmeli, hormat goýmaly. Şoň üçin Dursultan berden prizvat etken akylly bol. Ana diýilişde şunu tamamlaly şu temany yapalım. İlki bilen minnetdar söz berip pikirimizi aýtdyryňyz üçin azda kende bolsa da pikirimizi beýan edip geçişdik. Ýagny biziň derdimiz bulary ýok etmeklik ýa bulary kemsitmeklik ýa bulardan özümizi üstün görkezmeklik däl. Biziň diýýän zadymyz gelin sizin prezidenti aýyrmaklyk üçin çağırış edin. Bunlar prezident aýyrmaklyk üçin çağırış etmäne çekinýärler. Sebäbi biz Türkiýede biz hop astynda diýýärler. Bizler islendik wagt alyp bilýärler diýýärler. Bizler Ýewropada bizliň hereketlerimizi separatizm, ekstremizm, terrorizm diýilen ýaly edip düşünýärler. Sebäbi biziň ağzymyzdan çykkan sözleri şular ýaly hereketlere ýanýarlar we bizleri goldamana gorkýarlar. Bolýan men düşünýän, olaram döwründe hereket etdiler, azap etdiler, hyzmat etdiler, miting etdiler, söz sözlediler, bir giden adamlara gep düşündirdiler. Meniň niýetim bulardan özümi üstün görkezmeklik ýa bulary kemsitmeklik däl. Meselen, bugün Abdullah'ny kemsidersiňiz, bugün Murat Kurban'y kemsidersiňiz, ertir meni kemsidersiňiz. Ýagny bundan haýyr degmeýär. Gelin şu wagt hemmämiz prezidenti aýyrmaklyk üçin çağırış edeli. Sebäbi her biriňiziň efiriňizde Türkiýede oturan ýöneköý watandaşlarymyz girýär. Ýöneköý oturan watandaşlarymyz, meselem Abdullah'ň efirine de ýöneköý watandaşlarymyz girýär. Köpüsiniň kimligämi ýok, pasportamy ýok, ýüzüni görkezmän derdin aýdy oturýlar. Şolaryň başyna näme geljegi belli däl. Meselem indi Türkiýanyň içinde siýasy bozulmagy başuran aktivistler, bak sizem döwründe hyzmat etdiňiz, Dursultanam, Atamradam, Ahmet Rahmanow, Zarina Ahtiyamosam, Ediz Mehmedowam, ýagny şu Türkiýanyň içindäki oturanlarym döwründe uruldularym, depildilerem, kemsildilerem, göz ýaşam dökdiler. Men bularyň hiç birisiniň eden işini dep bilämok. Gelecekde etjek işleri üçin can edýän. Sebäbi biziň içimizde bizden bolmadyklary bar. Şonuň üçin dikkatli dinleň şu sözümi. Gelin şu wagt şu dawa jenjeleri goýalyň. Gelin şu wagt Serdar Berdimuhammedow prezidenti aýyrmaklyk üçin hereket edeliň. Meselem men şahsym üçin görüşýän bolsam, meniň görüşü bermeli hemmesi bilen. Men çykyp bilermi? Men işde. Bolýa gelejek. Bolýa sağ bolun. Sağ bolun. Menem şol aýdyranyň oşundan bile görüşeliň, agy bir bolalyň. Dursultan, Atamar Saparow bolsun, Rahmanow bolsun, Haýpaýew bolsun, bile tapaw ýok. Görüşüm, şol häzir ýenip geçeli onsoň biz näme etjek bolsaňyz edäň, häzir görüşeliň. Onsoň bir şeýle bir yalan informasiýa bar. Ine Murat Kurbanow'a biz görüşmeli garşy täze şu ýeňäýse diktator biz türmäge salar täze biz muny tanqid etdik. Garada tanqida aňlarda dursun. Hemme adam ne bilersin? Ýöne konstitusiýanyň jogap berdim. Tanqid üçin, tökme edeniň üçin ştraf türme ýok. Ştraf tölersiň, tökmeden suud etsen, ýa-ni suud edilsen, tölersiň, suud edilmesen, tölemersiň. Administrativ ştraf boldy. Türmäň üçin gideňok. Olar ýok konstitusiýada, ýa-ni zakon. Şoň üçin gorkuşup oturmam. Men hiç kimden kowladym, gelenim kowlajam diýip wagt mam ýetirjekkä bir 10 ýyl ömrüm aldy, bir ýaşak geçirek normal. Dostoyna. Size de hormat koyacak, bana da hormat koyun, boldy. Şoň üçin hemmäňizi azy bir ýere çağırýar. Şo ýerde siz azy bir ýere çağıryp, şol akça goşup bilmeseňiz, onun hiç ýeri nemesi ýok, mesele däl. Hatça bir böwet bolup durmaň. Hatça bir halkyň üçin başga tarapda sowmaň. Şuňky ýagdaýda bir açyk jemgyýet östüriň bir zat ediň, öz eginleşigine garşy görüşmek. Ine biz şonu aýtjak bolduk şu efirde. Biz sizi tanqid edip, siz yalançy, siz eýle beýle diýip
maksat yok onda. Maksat indi dönün bu tarafa boldy indi baydaksız geri bildiniz. Indi bir baydak edenin özüňizde bir uğur edenin bir görüşün. Boldy. Azy bir bolup bilmediňiz paralel görüşün. Paralel görüş bilmediňiz öňde görüşün. Öňde görüş bilmediňiz izde görüş. Bir ýerde görüş. Görüşüň bir manysy bar. Şul ataly ol diktatorlar aýyp bir halka datlyk bermek. Bolmasa biz başga zat üçin çykanda var. Ýa-da bolmaýar. Murat Kurbanov şurada benim sözümü cemlemde da. Murat Kurbanov, eger men şahsy bähkoýdum üçin hereket edýän bolsam, maňa da bir giden aýdylan sözler bar. Meselem Talip Abbasow, seni tüýklüğümde bogaryn diýdi. Men oň bilen görüşip bilýän. Nur Muhammed Anaýew doganyň näme diýin, ejeň näme diýin diýip sökdi maňa Polşada maşynyň içinde video canly ýaýyny açyp men oňa garşy görüşip bilýän. Maňa atam Saparow ham sökdi ejeň näme diýin diýip oňa garşy görüşip bilýän. Adat Haýtbaýew meni etmedik işim üçün bulan diýe mamasyny urup pensasyny ara geçip gedipdir diýe. Meni nähilek derejede jemgyýetiň öňünde kemsitýärler. Bolýar men geçip otýna. Men ýurdu otýna şo zatlary. Maňa pedofil diýdi Ahmet Rahmanow. Ýagny Zarina Ahtiyamowanyň iksanjak gyýjagy şuwa. Şoňa göz dikdiň sen pedofil diýdi o. Men bu sözlere zordan çydadym o. Men ýüreg agyrly boldum o. Maňa aýdylmadyk söz galmady. Zarina Ahtiyamow meselesinde, çağlar meselesinde o pedofil diýip maňa kommentar ýazanda bar, men bir ölüp bir direldim. Ýöne Terowno men göz yumup otyn. Maňa Dur Sultanyň ham bir giden aýdyn sözleri bar. Daja Abdullah Şaýat udalide şu videony TikTok'tan diýdi. Bir giden ses sap suratdy maňa aýdyp. Bolýa, gelin häzir goýalyn. Meňem içimde ýanyp duran ot bar. Ýuwdy otyn. Näme üçin? Halkyň bähwidi üçin. Sebäbi janan diýilýän, kimligi näbelli, özü näbelli adamlar efirine alýan, diriş eyle, diriş beyle dip o da meni ýigrendirip otdy. Men oňa da göz yumup otyn. Dur Sultanam eyle kisem adamlar efir alýan, hatda çepekçiler bilen diskussiýa edýärler, emma hökümeti aýyrmaly diýen adamlar bilen medeniýetli diskussiýa etmeýärler. Ýöne men bunam ýuwdy otyn. Bizim düşmanymız kim? Bizim birinci düşmanymız şeytandır. İkinci düşmanymız hem şeytana kulluk edýän bul putperest münafyk Serdar Berz Muhammed bilen atasydyr. Bular tağutçy, bular din düşmany. Türkmenistanda sinet görün ne Kur'an salyp bolýar, ne Kur'an kurslary bar, ne adamlar din bilýär, o adamlar bunu Hudaý ýerine goýup berýär. Towba etmez topralla, towba haşa. Vatandaşlar gelin. Bizler dinimize, milletimize, tarihimize, medeniýetimize, däpdesturumuza, Türkmenistan döwletimize birlikde eýe çykalyn, bu zalimlaryň külni sowuralyn, mescitlere baralyn, cuma namazyna jemlenşelin, agly berleşelin, bayram namazyndan soňra çağrışlar esasında herekete geçirilin. Nur Muhammed Anaýewiň çağrışı esasında, Talip Abbasowyň çağrışı esasında, Murat Kurbanowyň çağrışı esasında, Abdullah Orusowyň çağrışı esasında, her biriňiziň çağrışyňyz esasında halk maňa inanmaň, şulary inanaýyn. Siz meni özüňizde böwet görýän bolsaňyz, Talip, Nura, Murat Kurbana, Abdullah Orusow inanyň we şularyň diýişi ýalar edin indi. Edin şunu, bu hereketlerde birekden üstün bolmaklyk, biri günahkarlamaklyk ýok. Behedin indi bunu. Men eger şunu etmeseňiz da näme diýär? Meselem yamanlyk etmeýin size we siz de yamanlyk etdirmeň özüňize. Gowluga ertmeýär. Her kime der özüne der, kişi näme der diýär. Ýakma bişersiň, gazma düşersiň, eliň bilen edeni, egniň bilen çekersiň diýär. Şonuň üçin gelin dogonjuk görüm. Hemmeňizem azap çekdiňiz, hemmeňizem dert çekdiňiz, hemmeňizem watanyňyza bar bolduňyz, saglygyňyzy ýitirdiňiz, kösendiňiz, agladyňyz, jebir çekdiňiz. Meniň hiç ýene düşmançylygym ýok. Hiç biriňize düşmançylygym ýok. Dinime düşmançylyk etdiňiz, onda sizi tapmaklyk üçin elimde bar ne derin. Ýöne şahtyma düşmançylyk etdiňiz, sizleri bagyşlaryn. Eger dinime degseňiz, onda ýangyşarsyňyz. Men sözümü bitirdim. Bolýa, sag bol, taňra gazym. Gelin şu temany ýapalyň. Bizim öz temamyz bar. Biz şuň üçin geldik. O tema ýöne dep geçdik da. Ine hormatly watandaşlar,
hem yerde hem de devletlerde siyasi medeniyet var ve medeniyet var. Şunu tapawut näme? Siyasi medeniyet bir de şunu gerek mi? Gerek yani. Siyasi medeniyet bir de gerek bolsa näme berip bilýär? Mirak etip bilýär. Siyasi medeniyet näme? Gelin şu hakda gurgun edelim. Men birinci bilen sözi ine Abdullah berýän. Abdullah, sen açyp bilsen, medeniyet bilen siyasi medeniýetiň tapawutyny açyp bilsen, bir iki söz aýtsaň, ondan men diýerişden diýerişe haýyş edin. Aýdar ýaly, ondan men jemläýin. Siyasi medeniyet häzirki döwürde indi bizde umum medeniyet eme yok bizim halkymyzda da ýöne siyasi medeniyetinde ýuwaş emele gelmäne başlady. Ana öz pikirini aýtmak, näle öz prezidentini tanamak, öz ýolbaşçyny tanamak, indi umuman öwrenmek, şu zatlary öwrenmek ýuwaş-ýuwaşdan biz mecbur bolanmyz üçin öwrenip başladyk. Siyasi parti intek demokratiýany öwrenmek, ol siyasi partiýalary öwrenmek, o zatlara intem hakykatda az we kanda öwrenmeli da olary öwrenjek bolsak. Ýöne intek olary öwrenmene bizde ýerrek, daşy biz intek prezidenti aýyrmalymy ya aýyrmaly näde aýryp bolýar, konstitusiýada ne konstitusiýa bize şonu ruhsat berýärmi, berenokmy, şu zatlaram indi öwrenip berdi-da, ýöne ýuwaş-ýuwaş öwrenýär, Hudaýa şükür. Gün-günden medeniyetleşýär, ondan näme diýin? Inte medeniyetleşýär. Biz her wakanyň üstülen şu zatlary öwrenip gidip otyrýarys. Mesela bir waka bolýarmy? Mesela Maryňa kimi bir han jenaýat edipdir. Şu jenaýaty öwrenmek bilen şu wakalary siyasi medeniyeti öwrenip barýar. Şonuň dogry tarapyny, ýalňyş tarapyny, şu jenaýatyň ondan şu jenaýat indikede gaýtalanma diýalak näme etmeli, şeýdip şu meseleleri öwrenip barýar. Siyasi medeniyeti doğru. Ornaştyk barýar ýuwaş-ýuwaşda. Ene diýerek sana söz berýän, eger goşaklarym bolsa, bolmasa men aýdyn, ondan sen aýyp tapawut diýerim. Siz bitirin, soň men arkaýyn gepläýin, Murat Kurban. Hormatly watandaşlar, biz şu temany näme kaldyrdyk? Şunu ýerden Abdullah bilen men gurulmaş boldum we şo ýerde biz şunlara näme gelýär, biz beýle kompozisiýa ýaly, mesela için ortalar ýaly, gadaklar ýaly, beýlekler ýaly, näme bir efirlerde aktivist diýen adamlar ece bacı goýman töwüşýär, näme bir-birini gyrgyşýar, näme gidişýär, siýasatçylar, aktivistler beýle bolmaly ýaly. Şu meseleni öňürdik we şu ýerde tema emele geldi. Medeniyet, siyasi medeniyet, şular bize kömek edilýärmi? Kömek berilýärmi görüşmede? Halka kömek berilýärmi? Şular näme bize kömek berýär? İki sözde düşünürsem, medeniyet ve siyasi medeniyet. Siyasi medeniyet, medeniyetin bir bölücü bolýar. Sen medeniyetin bolmasa siyasi medeniyetin bolup bilen ok. Sen günden gün siyasi medeniyet alıp bilen ok. Bazı bir medeniyetin bolmaz. Bazı medeniyet niden gelýär? Tarihten gelýär, depresturdan gelýär. Hökümetin goýun ýürüýte programa sistemasynyň gelýär, sadyk diýdi, o mektep diýdi, institut diýdi, o ýerlerde gelýär. Bolmasa hökümetin konstitusiýasynyň, ýa-ni ýerine ýetiş kanunlarynyň seni polisler bul çyretten bir ýere gelip sana ýa-ni assistendiňmi ýa uçutgogyny gelip sana ýa-ni şol edepleri berýär. Onun daşynda her adam özüçe şu zatlary üstürip bilýär özünden. Şu zatlar halkyň içinde üstürýän adamlar kim? Aktyorlar, artistler, tarihçiler, gara inteligensiya. Şunu etmede, diýmek halkyň içinde öz aradyna argatnaşyk, ejem, yeni bir dat, diňe paýşyrlar bolýar. We köpül diýär. Adam görlärinde paýşyry urup, ýa-ni sözlerimi gysgal diýär-de, çalt aýtyp bolýar. Şoň üçin ýa-ni kellet nagadan okuyp, meler söýgen menem söýjek diýip. Ine şu zatlar näme Türkmenistanyň ornaşdy? Öň ýokdy. Tosun ýere çelli hökümetde da oraya söýgen ýokdy. Gaty azdy. Hökümetten gelýän
medeniyet qaytyp halkyň medeniyetini galdyryp, intelligensiýany galdyryp, intellektuallygy galdyryp, biz adam hükmünde, adam şekli hükmünde, bir terbiyeli adam hükmünde gülüşmekler, yani yürüyde programmalar vardı. Häzir hükümet Niyazdan başlap, Niyazdan tek onu köp gitmedi, Gurbandan başlap, diňe bular başlanýşda ejen bajyň diýip ýygnaklarda gyýrýar adamlar. Şo ýerden aşağı düşenler, şu elita bolýar, ýani falşiwy elita bolýar. Şo falşiwy elitada falşiwy ýani zatları halka yaradyp, halkam şu hükümete terlerine şondan gelýär, ýani adamlar, bilimler, hükümetten birinjiler şolar ýa, odan aşağı darga diýär. Şolar dogry diýär, şuraya ýörmeli, ýani güdükli, ýani uğurlanýar ve ahlak taýdan gaçyp başlaýar. Hükümetdäki işleyen, döwlet meşgullerine, döwleti östürmeli, halk östürmeli, bilimi, aň östürmeli adamlar öýler şu biýgepçilik edip, ikinji aýal, üçünji aýal biýgepçilik edip, ýani şu zatlar ýaradyp, şu zatlar inni utunç diýen, şu zatlar inni bir aýylganç diýen, şu zatlar bir inni halkyň içine sink gider ýaly, bu ýani mümkinçilik türedi ýani. Şeýdip bizim medeniyetimiz gaçdy. Medeniyet gaçanda gaçda elbetde siyasi medeniyetten gaçýar. Indi şoň üçin daşyndaky türkmenler, içindäki türkmenleriň dogry argatnaşy bolady, daşynda da adam şeýdi. İçinde ýani. İçinde Türkmenistan içinde siz menden gowulýaňyzy ýaşyr buluşanyny her iki sözüne ejen diýär. O maniden düşýän ýok. Ýöne bir indi moda boldy. Aýal gyýlar, ýani erkekler hiç zatdan gaýdanok, gönüden gönü ýani salamdan soň günü ýani paşlyk aýdýar. Ýa şunu galdyrmaly. Näme galdyrmaly? Men bir manysy aýdyn. Egerde biz şunu galdyryp bilmesek medeniyeti, biz medeniyetsiz halk bilen hiç wagt demokratiýa bolup bolanok. Bu suud edildi. Diňe medeniyetli halk bilen bir ösün demokratiýa, ösün döwlet bolup bilýär. Anladın? Medeniyetsiz döwlet bilen biz bir-birimden gyrylşar, opozisiýada gyrylşar ýani. Biz medeniyetli döwlet gerek, medeniyetli adamlar gerek. O zaman medeniyetli, siyasi medeniyetli adamlar hemmeti bolup bilmez. Partiýaň içinde de hemmeti bolup bilmez. Ýeketek adamlar bolup biler. Özüçe ösüp, özüçe nemedip, ine şolar indikator ýa ýol köp bilerler. Biz şolaryň ýerden ýürek biler. Uğur köp bilerler. Alın opozisiýa. Heýer gördüňizmi? Ýani siýasat edýän bir opozisiýoner ağzından yerenini söýýär, gördüňizmi? Ýok. O halk söýýär, halk öz aralarynda gurulşanyna ýani çatda söýüşýär, o dogry. Ýöne siýasatçy özüni medeniyet, siýasat medeniyet tarapyndan öňe gidip halka uğur berýän adam hiç wagt onu etmeýär. Bizde näme? Döwlete gelmäkä ünsörün gelkeriz, o beýleki Angliýadaky, o ene doňuz ýani bunu Murat Kurbanow ýan girmeldiýdi şu temalardan. Yo, indi men diýäne dadym, şonu dünýäň çempionatyny geçirdiler. Bir-birine söýüp, şonu ýani medeniyetsiz siýasat edip, olur indi men ýani orun aldım diýip, şol ýani ýarşy diýdi. Şoň üçin biz gelenmizde birinji wagtda mesele goýduk. Men Azatlyk radiosyna birinji men reportajymy aýtdym. Biz tanqid edilmeler ýöne biz medeniyet siyasi meydançany ýasamaly ve şo ýerde biz hemmeler getirmeli. Şoň üçin biz hiç kimse ýokmyz. Biz medeniyetli urlar, şu neçeli medeniyetli uraklar botyr ve biz töhmetlere goşulmaz. Biz başga bir derece verir, hemmeler şo derece ýa-da gider ýaly. Şeýdi ben boldy. Biz söýürdür. Biz medeniyetli urak bir siýasat et başladyk, medeniyet siýasat başladyk, adamlar toplanyp başlady. Olar gitmeli bolup şolaryň ýerine. Gitmek bilmedikler izah aldı. Yani şu tövüş batıyla. Ben bu zatlar näme düşünürýän? Biz gowy olar erwet ya bizim yanlışlyk edýär, bizim yanlışlyk goýberýär, bizim aradyna, benim aradyna haramdan diýmeli bolýan. Diýmeler şo derler. On hökman düşündüş sözler var. Yani şu sözlerden biz gitmeli. Şoň üçin biz çykyşlarymyzda paýşlyk ulanmaly. Her paýşlygyň 50 warianty var. Biz şu sözlerden ulanmaly. Biz halka bir uğur vermeliler, bir derece vermeli, halk bizi çekilir yani. Bunu yani tövük kuruluşluk, hükümetten tövük kuruluşu yani. Köçüde de tövük kuruluşu. Biz şermenderin tarafını giyiyor. Şoň üçin şu temamızın izah maksady gelin medeniyetleşelim, gelin medeniyeti östürelim,
Medeniyet üstünlüğünde dine yani siyasi medeniyetlerde umum medeniyet üstünlüğü elbette siyasi medeniyette siyasatta görüşler siyasi medeniyet üstünlüğü. O demek näme? Tarihimizi bilmediğim bir millet parçalık etmeliler birine hormat koymalı. Biz şu cemiyetimin içinde bolyan zatları medeniyetli beyan etbilmeli ve medeniyetli uğurları görkötüp medeniyetli cemiyet östürmeli. Biz özümüz östürmeli. Özümüz kitap okap beyleki bizi siyasatçıları seyredip uludun köp tarzı öğrenmeli. Biz özümüz birinci özümüzden başlamalı. Şoň üçin men hemme aktivistlere düýlenýän blogger bolsun, aktivist bolsun, bular lider niýe diýilýär. Yani pikirlerin lideri. Yani şoňa düýlenýän gayrat edin. Halkymyza kömek edelim. Agyr ýagdaýdan çykaralım. Medeniyetleşelim. Gürkölelim. Mysal bolalım. Elbette mysal super mysal bolup bilmez. Ýöne bir elementar zat biz edelim. Sebebi ine maňa köp adamlar arz edýär. Şol efirler barsam, chatlar barsam aýdýarlar, "Murada, aktivistler paşlylar aýdyp bilýärmi? Aýtsam golýan, gollamak. Onda näme çip sen onu golýan, bunu golýan 100 murýan. Onu tapaw ýok. Aktivist bolmy hemmäňiz bir dip pikir edýär. Biz devlet topar aýratyn, diýerler şaýratyn, Abdulla aýratyn dip beterden oklar. Bir bar. Bir. Biz hökümete seýermede ýa-ni minister sabaryny aýratyn, MHM aýratyn, ýa-ni guluş budo aýratyn dip seýerden ama hökümet dip seýerdi. Onun hakkı var bize bir bütöw dip seýretmäne. Şoň üçin men ine hemme aktivistler aýdýan. Dursultan, Atamurat Saparov, Direliş, Murat Urbanov, Nuri, Talip, Abdullah, Alişer hemmeler gelin medeniyetleşelim. Bize medeniyetsiz gelip arkadan zamanın aktivistleri tüyükse de biz medeniyet cevap verelim. Biz şolardan tapavuk olmalı. Şonuna biz halkı öňe gider. Sebebi biz gurbalyň aýranlygyny bilen halkı medeniyetleştirmesek, cemiyet ýasamasak biz demokratik bolup bilendik. Ol hak. Men aýtjagym diriş söz söýledim. Minnettar mana Kurbanov. Yani şu medeniyet temasyna gelenmizde bir milleti ýok etmeklik üçin bunun taryhyny, medeniyetini, däpdesturyny, dilini elinden alsan, edil bul kökü uran agaçjalar gurak gitjekdir. Fıtrak gitjekdir. Çünkü bir millet özünün taryhyny bilenok, medeniyetini bilenok, däpdesturyny bilenok, gelip çıkışını ve yaşayış durmuşunun manisyny bilenok. Bizim dilimizi amaldylar, medeniyetimizi amaldylar, däpdesturymyzy amaldylar. Bizleri özlerine benzettiler. Bizlere ine şu sizinki diýilen zady berdiler. Biz nämenin dogrudygyny, nämenin ýangyşdygyny bilmeýäris. Deňsiz bilen deň bolsaň degradasyň bok bolar diýär. Ýamana ýanyşdan yarasy ýokor, gazyna ýanyşdan garasy ýokor diýär. Şunça ýyllap tejribe aldylar. Efir açyp niçemer adamlar bilen gurrundaşlyk geçdiler. Emma häzirem hökümeti öňe oturan adamlar alıp diskussiýa eden bolýarlar, dinleýijilerin beýnini zäherleýärler. Olary dawlenýeli edip efire girip söwüşmekle mejbur edýärler. Bu absolutny gerekli däl. Hemmemiz bilýär. Derdi beren hem belli. Derdimiz hem belli. Dertlerimizin atlary hem belli. Bu derdi bilkaslaýyn bizlere döredi oturan belli. Biz bunu aýyrmaly. Bizler bularyň edip giden dertleri bilen güýmenmeli däl, derdi döredýän bilen güýmenmeli. Biz bu derdi bizim başımıza bela eden bilen güýmenmeli. Biz bunu aýyrmakly üçin. Meselem Abdullah çağır şey diýär, vatandaşlar gelin, bildiriş paylaşalım. Bildiriş paylaşalım. Kimde kim prezidente narazy bolsa bildirişlere, petisiyalara gol çeksin, paylaşsın, suratını paylaşsın, şu emblemanı paylaşsın, şu bildirişleri köpçülüğe yayrasın, imositi bilen öýlere uğrasın, dosyalara uğrasın, bildiriş paylaşsın. Hatta efire gelip bizleri golduyan ýalak bolup oturýanlar var. Bizleri golduyan ýalak bolýarlar, sepekçi döretýärler, oň bilen söwüşip efire bulaşdyrýarlar. Bunlara da tawşyryk bermeli efir atjanlar. Senin efirine gelip oturýarlar, hiç kiyle kereket etmeýärler. Yekece video roligam paylaşmaýarlar, petisiyalara, bildirimlere paylaşmaýarlar, video roligam çekmeýärler, diňe halky günäkarlap oturýarlar. Bular da kereket etmeli.
Bular da petitse paylaşmaly. Bular da efir etjan adama dilde däl, indi hareketde goldaw bermeli, doganjak görüm. Her hojalykda bir adam yurttaşynda. Her hojalykdan bir adam yurttaşynda işläp ýör Murat Kurbanow. Bular Mara welayatynyň häkimini tanıyanam var, prokurorunu tanıyanam var, suduny, afserini, gaýsyny, polisini, o savedini, doktorunyň başlygyny tanıyanlar bar. Bular bize bularyň ýaşaýan ýerini, adyny, familiýasyny bermeli. Erteki bir gün halka bewet basylan halatynda biz bulary tanap bileli. Häzir emir halka garşylyk emir berip biljek kimdir? Mara welayatynyň häkimi, orunbasary, wayenniň başlygy, wayenkomyň başlygy. Biz bilmeli bu zatlary. Biz halka goramaly, biz halka çağırş edýärsa. Eger men çyksam meni kim gorajak diýär. Biz goramaly. Sebäbi häkimiň, prokuroryň, suduň, wayenkom bolsun, doktoruň başlygy bolsun, afser, polisiň başlygy bolsun, gaýynyň başlygy bolsun, her birisiniň çağasy yurttaşynda bilim alýar. Her birisiniň maşgalasy bar. Her biriniň edil bilinkiýarlar çağasy bar. Biz ykçam bolaly. Biz bu hereketi dogry düzgün gönükdireli. Indi bolsa oturup pikir edip görüň, doganjak görüň. Ýagny bir giden mollalar döredi. Bular 2 ay 3 ay ýalar, efir atjalar, dini wagt edip jemaat toplaýarlar. Yine birisi efir atja. Bu da efir açyp dini wagt etýär, jemaat toplaýar. 4 aýdan soňra 2 molla bir-biri bilen urşýar we özüni ananan jemaat urşturmana başlaýar öz arasynda. Sen etdiňmi? 2 molla öz arasyndalar dilleşýärler we 4 aýalar jemaat düşürýärler. Özüni ananyan adamlary döretýärler. Soňra bir 2 molla öz arasynda bir-birine wahab edip urşup başlaýar we bulara ananyan jemaat tam bir-biri bilen urşup başlaýarlar. Şeýdip ortalykda dinden adamlary sowatýarlar. Bolýa siyasatda da şeýtdiler. Siyasatda da özlerine aktivist toplayan çağlar, özlerine inandar adam toplayan çağlar, hükümete karşı görüştüler, özlerine inanyan adam toplan sonra öz arasında opozisiya olup uruştular ve özlerine inanyan aktivistleri uruşturdular. Bu taktika ikisinde de var, Moğollarda da vardı, opozisiyada da var. Häzir biz bu zatlardan geçmeli. Bizim içimizde Türkmençe gurulap görenler vardır, Türkmen bolmadıkları vardır ve bular Türkmençe gurulayalar. Türkmençe komentar yazyalar, ortalıkları bulaştıryalar. Birisi gidip levaplı özlük bolya, birisi gidip marlı teke bolya, birisi gidip ahallı teke bolya. Aslında buların hiçbirisi hem şo da. Yönü şoma benziyalar, ortalığı bulaştırıyandırlar. Dikkat edin dogancık görüm. Sonun için mescittir, medreselere varalım. Nur Muhammed Anayev çağırış edoti, Abbasov çağırış edoti, Abdullah Orusov çağırış edoti, Murat Kurbanov çağırış edoti. Gelin bilelikde golda alin. Bolya, näme etmeli? Götümüzü yerden kaldırıp hareket etmeli, petitde paylaşmalı, video rolik paylaşmalı, komşularımıza, dostlarımıza, imo-üstü bilen bildiriş paylaşmalı. Bildiriş paylaşmaklık bu bizim konstitusyon hakkımız. Prezidenti ayırmak isteyenler için hareket başladı diyen bildiriş paylaşın. Kim de kim prezidente narazı olsa, kim de Türkmenistan'da adaletli devletin kurulmağını isteyen olsa petitselere golda versinler, cuma namazına mescide varsınlar, bayram namazında bizi yaradan Rahman ve Rahim olan Allah'ımın güç kuvveti bilen bu zalimleri perişan eylesin, gözlerini kör eylesin, el ayaklarını ısmaz etsin, Türk-İman milletime yenişi nesip ettirsin. Öz Türkmenistan devletimizde Allah'ın adaleti bilen yaşayalım. Allah'a sığınıp yaşayalım. Yüreklerimizi iman bilen doldurup medeniyetli, ahlaklı, vicdanlı, imanlı, pek yürekli olup yaşayalım. Birek birine hormat koyup yaşayalım. Birek birine söyüp yaşayalım. Süyü bilen, mehir bilen, muhabbet bilen yaşayalım. Bizi yaradan büyük Rabbime şükredip yaşayalım doğancıklarım. Men Kur'an-ı Kerim'i okan vaktim, Kur'an-ı Kerim'in içinde ayetlerin arasında büyük Allah'a şöhret diyen söz var. Ayet var. Indi fikret kurun Türkmenistan'ın içinde
Beýik serdary şöhret, beýik arkadagy şöhret diýen sözler ulanýarlar. Din etdiňizmi Kur'an-ı Kerim'in içinde yazılı duran beýik Allah'a şöhret diýilip ýazylan sözü häzirki wagt bul ikisana putperest ulanyp oturýarlar. Bul putperest tağutçu Hudaýryny ulanyp oturýarlar. Kur'an-ı Kerim açıp okak görün. Bizim milletimize şirk koşturup oturýarlar. Bizim milletimizi tağutçu edip oturýarlar. Bizim milletimizin ahlakyny bozup oturýarlar. Bizim milletimizi dinsizleştirip adam zatdan puta tapdyrıp oturýarlar. Bizleri Allah'a şirk koşturup oturýarlar. Bizleri cehennemlik edip oturýarlar. Dogonjuklarym, gara gözüňize döneyin. Gelin bir yaradan Allah'a sığınalım. Allah'ın adalatyna sığınalım. Oy bir yaradan Allah'ım bizleri güç kuwat versin. Bizim yüreklerimize iman versin. Bu zalim, haram, ganhorlary ayırmak üçin bizlere yeňişi nesip etdirsin. Rahman ve Rahim bolan Allah'ım sizlere can taglyk versin. Sizleri beladan, beterden, hopdan, hatardan, nähak tohmetden, gözü görünmeýän belalardan gorap saklasın. Ýagşylary ýanyşdyrsyn, yamanlardan azaşdyrsın. Kast eden pes olsun, yaman gözü ters olsun, ýagşy ansap bersin. Türk iman milletimiň, türkmen dogonjuklarymyň gapysynda çağıjyklarynyň gülküsi ýangylyp dursun. Eneler ağlamasın, çağalar ağlamasın. Bizleri hor etdiler, har etdiler, ýat ýurtlarda sergezdan etdiler. Ene ataly yetim etdiler, ärli ärsiz ýalag etdiler. Heleyli heleysiz ýalag etdiler, watanly watansyz ýalag etdiler. Türkmenistanyň içindäki türkmen bolmadyklary watan söýer etdiler. Watanyň eýesini watan döne gedip görkezjek boldular. Emma başarmajakdyr dogonjuklarym. Özüňize guja seredin, çalışlary goldaýan Nur Muhammed Anayev, Talip Abbasow, Abdullah Orusov, Murat Kurbanow birlikde goldalyň hereketleri, goldalyň hereket edeliň, birlikde agda birlikde bu zalimleri ayırmak üçin hereket edeliň dogonjuklarym, mescitlere baralyň, Allah'a sığınalyň. Men sözümü bitirdim. Köp taňýargatyn diýeriz. Ine Abdullah senem aýtsaň, ondan biz efir menem jemler biz gutaraýar efiri. Ýa-ni wagtam köp aldyk. Söz senden Abdullah. Vatandaşlar durmak yok, görüşmeli. Çünkü bizde başka variant yok. Başka bir görüşmesek başka bu hükümet ayrılmaya egerde näçeken eglentegem näçeken ünüp vermesek şey bolýan zatlara onda bizim soňumyz gowluga öýdenok boldy. Sağ ol. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, aktivistler, hormatly, men hemmäňde bilenýän Gelli Karizow, ýa-ni Soýunow, Iklimow, hemmeler. Muhammed dostum Muhammed Döýejäde, dostum Ahmet Aparada, Talip Nur hemmeler. Bizim Türkmençiligimizde agzygyrlyk ul wajip ýer alýar. Gelin indi şol bir 2 ay, 1 ay bir agzyr bolup, bir ýerde näme diýmeli bolsa, wagtynça gıraw edip, halkyň mehbidine hereket edelim. Utolyň şu ýere baralyň, şu ýerde kanun esasında näme kime pretenziýaň bolsa edin. Ine meni şu ýerde palçalamaly bolsa da paltalam. Ýöne gelin şu etapdan geçelim. Bolmasa şunun geçmeden ýeri ýok. Şoň üçin men hemmäňizi agzyrlar çağırýan. Biz hemmetnem bolýas, keminäne, mäliýam, azatam, ýa-ni Farhadam, bize garşy görüşenlerem, şu ýerde zulumda bir tutulan adam bolsa hemmet bolýar. Dewletin bir uly bir başajak işi ýok, egerde halk bolmasa, egerde aktivistler bolmasa, egerde agzyr bolmasa. Dine dewletde hiç bir topan başajak bir uldat ýok. Şoň üçin agzyr bolaryň. Biz Atamar Sapar kimse edip bir çykyş edemiz ok ya Dur Sultan kimler ýöne töhmetleriň bir argumentlaryny, jogaplaryny berdik. Biz şulardy izledimiz gelin bizim üçin hat bir bir etmejek dadymyş. Şoň üçin gelin birleşelim. Görüş bilmedemiz hop awanyan bolsa büwüt bolma. Gapdalla dur padýaşky bilen et halka hyzmat et, jemgyýet ösdür, halk bilen gürleş garaz bir kiçik ýerdim uzanyň et bize görä.
yöne görüşelim. Şoň üçin velayetler menim üçin ine hem yerde dostlarım var. Ahal, Balkan, Liva, Mari, Daşoğuz, her velayetlerim dostlarım ütköşük bir ayrıtıyla var, ütköşük bir mehirli var, ütköşük bir her halkın bir bahtılığı var, bir oğdanlığı var. Şoň üçin menim üçin hemmesinde Liva bolsun, ahal bolsun, mar bolsun, marlar bilen dilim çalt aylaşya, rivaplar bilen sözüm çalt yürüye, ahallar bilen çekileşmeli bolyan yöne düşüşya. On tapawudy yok. Şoň üçin haýsy dilde gürlän, öz ýa-ni dialektinde gürlemene dogul hakyny var. Erti ýenseňem ul ornuny var hem ýerde. Guşlaryň öz ornuny, nohurlaryň öz ornuny, çäjewliň öz ornuny, liwaň öz ornuny, her kim öz ornu var. Biz hiç wagt saýlamadyk. Saýlamanam ösersem inşallah azy berem bolursam güýçli döwletim bolar. Men her wagt aýdýan, Maryň baýlygyna eýe bolmaly. Liwaň baýlygyna eýe bolmaly. Kösünüp daşypdy. Amerikanyň görseň liwaplardan dogry. Näçip öz gaýlary we gaýly Hytaýa Özbekistany bilip dur. Özbekistany bir gulçuluk edýär, şöýde gaýy satýar. Rum şöýde gulçuluk edýär. Hem gaýy satýar, hem gulçuluk edýär. Logika doğrudan Nuri'ne düşen dengelemek. Köp zadımız logika dengelemek. Başta duran adamın logikası yok. Şöyle bulmağa logika yok. Gelin neme derim? Son kıyadımızda derim. Şoň üçin hem mäňidi her gün tarawa namazyna çağıran, cuma günleri hükman üýüşüp ýa-ni çağıralan mesleğin el dökülmüş meçitlere polis emhemeler görsün. Olam şeýle diýe biz halkın badyny görsak biz geçýäs ýalan tarapyna. Häzir büwet durup duran zat ýok bize. Büwet durup duran zat emheme polisde. Olaryň inni häzir ýumşadylar. Diňe gurbanlyň Serdar Berdimuhammed. Biz şolara elimizi ýetirjek bolýar. Alyp konstitusiýanyň esasyna kanunçylyk çağırjak bolýar. Jogap bermeli, wagty geldi şolaryň. Türkmen halkyna jogap bermeli. Näçe biziň dogry anlaşmady, koronavirus döldü. Näçe dogry anlaşmady, ölene hiç bir kömek bolmady. Näçe baýlyklarymyz alyp biziň dogry anlaşmady gulçuluğa saldylar daşöýükde içinde. Bir toparda jogap bermeli. Şonu biz talep etmeli. Şoň üçin meçitlere barýar. Hemme şol aktivistler bir zat size diýse, ýa-ni çağırış etse goşulyň. Murat Ulanyň halan dokmy? Diriliş bilen bolýar. Diriliş halan dokmy? Abdullah bilen bolýar. Abdullah halan dokmy? Ana Talip Arsoğlan, oňdan bolýar. Onuň halan dokmy? Nur bilen bolýar. Onuň halan dokmy? Muhammed Ağa Düýejiwa, Akıl Parawa, Soýlu Fikriwa, Gelkerizowa. Edelim, goşulyň. Her kim öz küçük ädim etsin. Ne şuraya azy berip çağırýar. Her wagtym çağırýar, ýöne häzir final. Bir ekipde de belirsi bolýar. Biz şunu yeňilýärmi, yeňilmeýär. Onuň yeňmek üçin bir uzat terekkä. Şäher bir zat bolsa galyp gidýär türkmen, saklap bolmaýar. Öňüne tank goýar, Putin goý, 100 tan Putin goý tekilip gidýär. Biz şu noktada geldik. Hakiki. Murat Kurbanow indi ýene bir goşuýunda şu sözüňizi, ýani Türkmenistan köp milletli, dünýäwi demokratik döwlet diýip hasap edilýär. Indi men bu taýdan seslenmek isleýän-de, ýani Türkmenistan içindäki Tiganlar, Ermeniler, Orslar, Berberler ve şuna benzeş milletler. Siz de Türkmenlerin bu hareketine koşun. Siz de bu hareketleri goldan. Siz de bu hareketlere in bolmanda dile edin, in bolmanda bilimizi paylaşın, in bolmanda ziyan verme. In bolmanda ziyan vermen. O men sebäbi görüp ýön türkmençe gurulap ortalygy garşdyryp berenleri var. Her zat edip berenleri var. Şonuň üçin men bulara seslenýän. Elbette sizin Türkmenistan'da doğulduğunuz, Türkmenistan'da yaşayanız, Türkmenistan'ın pasportunu aldınız, köpüğünüz pasportunuzda Türkmen deyip yazdırdınız. Biz her bir zatı bilip oturuyuz. Şonuň üçin siz de bu hareketlere ya goldaw berin, ya da bu hareketleri durdurmaklyk üçin içinizde korku vardır. Bu prezident Gidaýta Türkmenler bizleri kovup yurtdan çıkarar diýen korkusanma bulan içinde Murat Kurbanow sebäbi bular getirilen şu korkusundan idea köpüsi. Şoň üçin hiç kimi Türkmenistan toprağından kovmajakdyr.
Sen Ermeni ol, Sigan ol, Bulutçu ol, Pars ol, Arap ol, yene ol, kovulmajaksınız. Ýöne gayrat edin, ziyan berme. Goldaw berin, bilimiňizi paýlaşyň. Men görüp ýön köpsiniň Türkmenistanyň içinde diasporalary var, dernekleri var. Emma bizinki ýok. Türkmeniň dernegi hem ýok, diasporasy hem ýok. Emma bularyňky ba, beýleklenki ba. Türkmenistan içinde Aşgabatda, orada burada bularyň diasporalary amma, dernekleri amma, hatta ýurt daşynda da bularyň diasporalary amma, dernekleri amma, bularyň özleriniň Telegram grupları amma, bularyň hemme zady var. Emma Türkmeniň hiç zady ýok şu var. Şonuň üçin sizler Türkmen cemiyetine garanda birazcık bilimli bular. Yani şolar şu bilimini Türkmenlere kömek etmekle üçün, Türkmenlerin şu zalimini ayırmak üçün kömek etseler, şularım hor edilmeyecektir. Şularım gayrı koyulmayacaktırlar. Yani bir kıynayan zadım mı Murat Kurbanov? Bir kıynayan zadım mı? Özbek bolman, özünü özbek görkezip, levaplı doğanlığımızı bize düşman edip görenler var. Levaplı bolmasa da men levaptan, men dänewden deyip, levap bilen marayın uçturjak bolyan ýala gedip görenler var. Men gaty gynanýan gerek ya şo bize. Levapda da Türkmen ýaşaýar, Marda da Türkmen ýaşaýar, Daşoğuzda, Balkanda, Ahalda hem ýerde Türkmen ýaşaýar ve Türkmen bilen birlikde başka milletler hem ýaşaýar. Özbek doğanlığımızdan ýaşaýar, Kazak, Kırgız, hemmesi hem ýaşaýar. Biz agzy birlikde ýaşaýar, biz agzy bir. Bizler türkü milletler. Biz Oğuz boylary, Oğuz nesilleri. Biz bu zalimi derrew ayırmaly. Şonuň üçin gelin çağırışlary golda alyň, birlikde hereket edeliň doganjyklaryň minnetdar diňläniňiz üçin, gymmatly wagtyňyzy sarp edeniňiz üçin Allah jan näme sizlere güç kuwat bersin. Ýagşylara ýanyşdyrsyn, ýalançylardan adaşdyrsyn, ýalan sözläp halky oda atmak isleýänleriň biz ýerden Allah'ım belasyny bersin. Sözümü bitirdim. Aýdan bolsun, hormatly watandaşlar, şunun bilen efirimiz tutarýar. Ine men bir söze ýadymdan çykdym. Diýerişi men her wagtym gollaýardym, gollardan geljekde de gollar. Diýeriş maňa söýmäne-de hak wa, tanqid etmäne hak wa, hemme zat etmäne hak wa, öz argy özüne berek. Ine. Sebebi diýeriş görüşýär. O ýalňyşlyk edýär, menem edýän ýalňyşlyk, Abdullah edýär, hemmemiz de ýöne görüşýär. Biz görüşýäniň hemmetini bolýar. Şoň üçin millet adam saýlamdyk, sen lewaply, sen marly, sen ýa-ni daşoğlu, sen tapaw diýär. Daşowda aktivistler köp bermeli, ad aktivistler. Gow bilimli oglanlar bar. Daşowda men gepleşip ýördüm, köp bermeli. Şoň üçin daşow aktivrak bolmaly. Häzir mary öňe çykdy. Aşgabat yetecek bolýa ýerinden ýetbilen ok. Mary öňde lewap öňe çykmaly mardan. Aşgabat orurdan öňe çykmaly. Yani Aham vilayeti, Daşoğlu olsa orurdan öňde bolmaly. Şoň üçin 5 vilayet, 5 dogan biz barymyz bile. Şunem, ertirem, diktatorym ýykmaly bile, wagt ýaşamalan bile, birimize gyýdarymyzy berip, oğullarymyzy öýlentirip, maşgal gatnaşyp gurmaly biz barymyz. Vilayetde näil millet tire bolsa hemmeden bizim doganlar. Hiç kim biz garanti berýär, demokratik opozisiýa garanti berýär. Hiç bir milleti kemsetmez. Küçük tirecik bolsun, küçük bir millet bolsun, ulu bolsun, öz statusunu alar. Hükman suratda. Hükman statusunu berer. Hiç bir ahal vilayeti ýa lewa başçylyk ýa lewa mara başçylyk o bolmaz. Demlik konstitusiýa hemmede dem. Şunun bilen efirimiz torýar, hormatly watandaşlar, innikle teşekkür ederim. Köp sağ bolun, bizi idarlap, bizi gollap, komentar ýazyp, bize pikirlerini aýdyp, bize maslahatlaryny berip, bizi tanqid edýärler. İnnikle teşekkür ederim. Hoşçakalın.